Hemen salam illeşler, hiç yaşı. Bugün adatda borçyalık hepden bazar bugün deyinç günü. Her hepden deyinç günü soru cevap açık yaz gün efirde. Bunun yaşlı borç çıkardık yine bundan son her türlü adamları görürsünüz ekranlarda illeşlerinde. Bugün yine bir ara yeniş Merdan Muhammed kardeşlerimiz olup 4 ekrana bir ara geldik. Soru cevap yapışımızı. İyileşler hoş geldiniz. Yeniş Merdan Muhammed. Hoş gördük. İyileşler hemmelere. Giç yaşı. Oğlunlar söyledi. Esenlikler. Giç yaşı ildeşler. Söhbet bugün näme hakynda? İyileşler. Bu yeniş näme? Cemiyetin ruhu travmalary. Yine şeyler bir koyduk da bunu tema hükmünde. Şu näme üstüne kat köplat aytıp bolýar. Cemiyetin ruhu travmalary diýip bir sözün üstüne. Türkmen halkynyň häzirki wagtda ýaşap gören günlerini gatken her gepleşigimizde dile getirýär. Ya Türkmenistanyň häzirki gelen ýagdaýy dile getirilýär, ýaşalyp yüzbe-yüz bolup yüzleşip özümizden. Diňe halk ýüzleşeni bu ýagdaý bilen özüni resmi diýip atlandyryp berenler, goşadyrmaň içinde resmi diýip atlandyryp berenler gözlerim şu ruhy travmada yetişen cemiyetin içinde ýaşap görürler. Onsoň cemiyet şular ýaly derejede çüýürüp bolsa, şu goşadyrmaň içindäki resmiýetlerin gözlerim şu çüýrük cemiýetden täsirlenýärler. Yani etkilenýärler türkçe bilen aýdylanlar. Cemiyet häzirki ýagdaýda görüşüňiz ýaly türkmen halky, türkmen cemiyeti birjilik bilen dol ýagdaýda şahsiýetsizleşdirdiler. Yani şahsiýet bolmakdan çykardylar. Birinjilik bilen. İkincilik bilen adam hasabyna goýulmaýan derejä geldi. Üçüncülük bilen söz azatlygy diýilen nemesini aldylar elinden. Hukukyny aldylar. Yani hiç bir halk, hiç bir vatandaş azat erkin pikirini aýdyp bilen o pikirini aýdyp bilmeýän ýaly öz Türkmenistan topraklaryny, öz ýurdunyň içinde, öz halkynyň içinde, watanynyň içinde islenip bir ýerde ýaşamanyny hukukyny elinden aldylar. Meselen beýleki welaýatlardan Aşgabat, ene ýaşama, nimetme, işlemän ýa-da şoňa meňde bir taýsip bilen gitseler, näme üçin geldiň, hani ginelme ruhsatnamaň barmy diýilen ýagdaýda şular ýaly sözler kän eşdensiler. Bundan daşara mine Türkmen halky häzirki wagtda daşary döwletlere akyn edip oturýarlar. Öz nimesinden çykyp daşary döwletleri maşgalesini eklemek üçin çykýarlar, topraklary taşlap, o döwletlerde de bir haýwan derejesinde işledilýär. Türkmen halky daşary döwletlerde hatda öz ýurdunyň içinde de daşary ýurt kampaniýalary öz Türkmenistanyň içine çekýärler, guruluş sektorlaryna. Oşa daşary ýurt kampaniýalarynyň içinde de Türkmen halky şu kampaniýalaryň içinde daşary döwletlerden gelen nimelerden has az aýlyk alýarlar. Indi bu diýmek nüşta sebäplerini getirip oturýar. Elbetde bu aýdýanlarymyz bir netije, ona öňünden aýdyp geçeýin. Şu wagtda aýdýanlarymyz bir netijeniň gurrugyny edýär. Netijeniň bu tanışdyrmak üçin aýdýar. Netijeniň nemesini, onun sebäplerini häzir ilk barar. Bir halky bir tanış etmek üçin, bir bilgilendirmek üçin netijeleri aýtmak mecburiýetinde. Yine halk üçin işleyen kanunlar bar diýdik. Bir näçe gepleşigimizde aýtdyk. Konstitusiýon guruluşynyň goşadyrmaň içinde konstitusiýon guruluşynyň içinde de adamlar we raýatlar diýilip geçýän sözlere duş gelýänsiňiz. Bu halk üçin işleyen, ne derejede halk üçin işleýär, ne derejede watandaş üçin işleýär. Raýat kim, adam kim diýilen soralar ortaga çykýar. Bu taýda da aýyl-saýyl edilgi bir nemeler var da, maddeler var. Konstitusiýon guruluşynyň içinde. Şu halky
şu dereceyi nädip getirdiler? Hiç özünü tanama ýagdaýyny ayırdılar da elinden aldılar. Özünü tanap bilen oklar. Kaptanına kişinin bir şahsiyet boljak bolýan kişinin tanama mümkinçiligi ýok. Eger bir şahsiyet boljak bolýan adam şu jemgyýetiň içine girse, şu ruhu taýdan çökgün, ýagny çüýren jemgyýet, şahsiyet boljak bolýan adamyň aýagyndan atylýar häzirki wagtda. Ýa-ki neme bilge iyi bolan adama ya aydınlanan adama nemesini karşı çıkýarlar. Bular ýaly hadiseler elbetde çüýren jemgyýetlerde bolýar. Yani bu jemgyýeti indi köpe geçjek bolýan, el uzatjak bolýan adamlar bar. Jemgyýet hem şol adamlara garşy görüşýärler. Indi bu jemgyýet nädip şu derejeye geldi? Indi 3 netille aýdylyk gelişýärler. 3 netil gözümüze getirin. 1990-njy ýyldan başlap öz başlyklygyny gazanandan bäri, yani 34 ýylyň içinde çüýren jemgyýet edip geçirdiler Türkmen halkyny. Avuş çüýren jemgyýetiň içinde de hiç ýyllarda ýaşamak mümkinçiligi bolanok. Şularyň özleri gaçyp gidip oturýar häzirki wagtda. Koşudurlar içindäki resmiýlerim çüýren jemgyýetiň içinde ýaşamak bir howply, gatyr howply ters gelýär. Diňe Türkmen halkyna da islenlik bir aýdynlanan jemgyýetiň içine girenler şu jemgyýet şu aýdynlanan jemgyýet üçin gatlyk bir täsir galdyr da. Öz başlyklygyny gazanandan soň Niyaz döwrüne dolar gelmeli bolýarsa ýene-de Niyaz döwrüne dolar gelsek şu Niyaz prezidentlige getirilenden soň ýa-da saýlanandan soň Türkmenistanyň prezidentligine bir kanun ýaldaýda saýlanandan soň buna aýdyp geçen Ýokary Sowetiň başlygynyň öz Türkmenistanyň demesine garaşdyrlygyny alandan soň prezidentligine saýlanýardy. Niyaz saýlanandan soň aýdyň adamlary ýuwaşlyk bilen ýok etmän aladasyna çykyp başlandy. Niyaz diýsek Niyaz bilen çäklenip bu Niyaz ortada duran bir manken ýaly gölemde getirin. Ýöne Niyazyň esasynda at neme diýär? Oýunlar oýnalýar. Arka tarapdan Rus imperiýasynyň gelip bar. Şolaryň ideologiýasy bilen edilýär-de oýnalýar ýöne. Niyaz bir koşadan içindäki şahsiýet türkmeni ortaga çykarlan bir adam. Indi gepim tümmek ýeri Niyaz döwrüne aýdyň adamlar ýok etip başladylar. 94-nji ýylda bir ýykylşyk bolýandyr. Nemesinde aýdyň adamlar ýok edenlerler 94-nji ýylda Saparat Klemov bilen Nazar Toýlyç Söýünov ýa-ki döwleti esasy pudoklaryny burayda oturan, pudoklaryny eline tutup oturan adamlaryň ikisi ýa-ni Nazar Toýlyç Söýünov bilen Saparat Klemov, bizim Sapar agamyz. 94-nji ýylda şolar ýaly adamlary işinden aýyrdylar. Bundan soňra ondan taşarym bir sürü ahlakly adamlary işinden aýyrdylar. 2002-nji ýylda da şolar ýaly Sanjar wakasy, ýa-ki çorwa çykarly adamlar ýa bilge iyi bolan adamlary näme de bolsa bir ýukowatlygy bolsa ahlakly adamlary, bir şahsiýet derejesine baran adamlary ahlakly sözi has zerurdur şu ahlak sözüniň aşagyny çylýan özüm gaýtarlak geçilmeli şu ahlak meselesi. Indi şular ýaly ahlaky iyi bolan ýa şahsiýeti iyi bolan adamga azyjygy bolsa bir şahsiýet nemesinden bardy da şo wagtlar. Şoň gözüne çykarylyp şol adamlar aýyrdylar ortadan nänim şu özüne ahlaksyz adamy getirip koydular öz ýanyna. Niýazow, Saparatoviç Niýazow. Ol adamlar hem kimler? Ýa-ki adi adam üçin şu wagt daşow tarapdan bardyr. Islenlik welaýatyň islenlik nemesinden bar. Ýaty geçen kimdi şu daşow tarapda Onjuk Musaýew. Onjuk Musaýew we Atagarry, Garry. Öyle. Atlara ýatdan çykýar adam. Şol ne diýjek bolýan şolar ýaly adamlar getirdiler, yaratdylar şu ýaly adamlary. İş bilýän şahsiýeti ýa bolan ahlak ortadan aýryp halkyň gözüne Niyaz öz tarap nemesini töwregiňi şolar ýaly adamlar getirdiler. Bunun bilkaslarını getirdiler. Bilgeçliğini getirdiler. Jemgyýeti ahlaksızlaştırılmak üçin getirildi. Indi men şu ýerden video açdyk. Indi şu videony bir illeşlerimizde bir diňledelik. Indi şu Niyaz döwrüne
Niyaz öz nemesini doğal ýagdaýda oturduğunu 2002-nji Hasan Beter öz nemesini oturtdy. 2002-nji ýyly öň oturduğunu asliyetinde da ýöne şondan soň Hasan Beter puta düşünemi. Şo wagtlaryna halk ýurdun halk maslahaty diýip geçirilýän ýerine şular ýalyk ýaşulary koşularına içindäki ýaşular gepletdiler, bu döşlerine orden medal dakyp, zanjyr dakyp, özüni öwüp, arşa galdyryp, şular ýalyk derejede bizim prezidentimiz diýilen Türkmenbaşy adyny şol adamlaryň üstü bilen berdiler-de. Bir diňläliň giýleşler, gaýtaladyp, demmämiz. Serdarym Kudraty üçli beyk Allah'ın Türkmen toprağının naky vekilidir. Bak beyk serdarym Cemşidin camıdır. Bak beyk serdarym adalatyň ganatydyr. Bak beyk serdarym Kudraty üçli beyk Allah'ın Türkmen toprağının naky vekilidir. Bak beyk serdarym Cemşidin camıdır. Bak beyk serdarym adalatyň ganatydyr. Bak beyk serdarym Kudraty üçli beyk Allah'ın Türkmen toprağının naky vekilidir. Bak beyk serdarym Cemşidin camıdır. Indi şu ýerde ýerleşler diňlensiňiz. Indi şu adyny bilenok, ýöne şular ýalyk ýaşullar. Hem görünsiňiz ekranlarda, indi şu halk maslahaty, ýurdun halk maslahaty diýilip üňgüli nemesi. Kararly neme çykarylýan ýerler meclisten hem has ýokurdy durýar halk maslahaty. Häzirki wagtam dowam edipdir döwletiň ýokurky nemelerinden birisi. Indi şu ýerde aýdyp geçýän zady diňe niyaz öwýänler. Ruhnama kitabyna oturanlar halk maslahaty üçin gelen adamlar ellerine ruhnama kitap ýa baýdap gülçoň emekdeş nemeler. Indi bu näme üçin görkezýär? Indi şu ýerde aýdyp geçýär. Baky we serdarymyz Kudraty üçli Allah'nyň Türkmen toprağyndaky nämesidir diýär. Ýa-ni meşenok Vekilidir diýär. vekilidir. Baky we serdarym Cemşidin janydyr. Baky we serdarym Baky ömürlük bolýardan Baky beýik ölen beýik sözünden boş ýer şu ýerde. Adalatyň ganatydyr diýär. Şu sözler has önemli. Indi şu adamlar ortağa çykaryp niyaz şolar ýalyk derejeye getirdiler. Türkmenbaşy derejesine de getirip şolar ýalyk adamlaryň üstü bilen öwüp diňe neme edip ekranlarda diňe şoňa ýalyk şolar ýalyk zatlar berdiler. Indi şu halk maslahaty Hemen görýän ýerinden turgança ýel çarpýarlar. Indi şu halk maslahaty şolar ýalyk ýerde kişiligini adamlaryň ellerine kişiliginiň ýoklugynyň alamaty. Ine oçular duranlar, nowata duranlar bir-birleriniň nemesine gepleşek bolup ine şu minwerde ýapşylýan nemesinden. Orta aňyr tarapda da ekranda görersiňiz, arka tarapda da neme bar? Şolaryň içinde şu wagt Reşit Meretov bilen Gurbanguly Berdimuhammedow bar. Şu minwerde niyaz öwýän nemeler adamlaryň arkasynda. Şu adamlaryň şahsiýetsizleşdirilen adamlar, şular ahlaksyz, hiç nemesi bolmaýan, bu çorba çykarlygy bolmaýan bir nähilek ýigrençi adamlar şular. Diňe niyaz öwmekden başga da hiç bir nemeleri ýok. Hemmesiniň döşünde orden medali bardyr. Şular ýalyk adamlaryň üstü bilen Beýik Saparmurat Türkmenbaşy diýilip goýuldy. Beýik Saparmurat Türkmeniň başy edilip goýuldy şular ýalyk adamlaryň üstü bilen. Şular ýalyk adamlaryň üstü bilen ruhnamalary, ruhnama kitabyny döretdi. Bundan başga da bir näçe tane kitaplaryny döretdi. Şular adamlaryň üstü bilen şu ruhnama kitabyny indi şu taýda görýäňiz Gurbanguly Berdimuhammedow, bilen Reşit Meretov bar ekranlarda ýerleşler. Ine bunu görkezmemiz ýa-ni aýdyp geçecekmin häzir Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Reşit Meretov barada näme üçin bar? Ine bunu bir gara goýaly. Ni sözümü dowam etdirýän ýerde. Şular adamlar ulunly Saparmurat Niýazow. Şular adamlaryň üstü bilen özüni paçça derejesinde görkezdi. Beýik derejesinde, Türkmeniň başy we derejesinde, ömürlük derejesinde görkezdi halkyň gözünde. Inni hemmäňiz görensiňiz, şular ýalyk adamlar ekranlarda käm görensiňiz şo Niýazow wagtyny ýöne görýän adamlar bir gülüp geçýärler ýa üns bermedik siren bolup geçýärler. Aýbyn öwmekden başga hiç tap bilen ok zat diýip.
Ýöne bu şeýle bir halka, jemgyýete täsiri gaty aýylganç we aýylganç ýene bir aýylganç ýagdaýda täsir edýär jemgyýete, halka. Bizim temamyzyň nemesi şu ýerden başlanýar esasy. Ahlakly adamlar ýok edip, şular ýalap adamlaryň üstü bilen halky ahlaksyzlaşdyrýarlar. Şahsiýetligini elinden alýarlar, kişiligini elinden alýarlar, söz azatlygyny elinden alýarlar. Şular ýalap adamlaryň üstü bilen. Inni häzir kuwunny dolanyp gelsek, Niyaz şu adamlary ulanny bundan başga da bir näçe tane adamlar ulanny ýöne şu adamlaryň hemmesini ýok edenler. Niyaz hemmejesini ýok edenler. Bu şu wagt içinde galan Gurbanguly bilen Meredif bardy, Reşit Meredif. Iň soňunda Niyazyň özüni ýok etdiler. Ýok şu sistemanyň özü ýok etdi. Şu jemgyýeti şu ýagdaýa getiren, ahlaksyzlaşdyrylan nemeni rejimiň özü ýok etdi. Inni şolar ýalak ad berilen sistemada ya şolar ýene Niyaz şolar ýalak ad berildi, ömürlük, baki ömürlük, beýik we türkmeniň başy. Ýani şu üç türlü. Bundan başga da paçamyz, nämemiz ol bu görläket aýdyp geçýän köp ýerlerde azyp geçilýär. Şu sözleri orta atjak bolsaň, ilki bilen şu ýagdaýa getirjek bolsaň, konstitusiýa gurulşy ýok etmeli. Konstitusiýa gurulşy ýok etmeli. Awa konstitusiýa nemesini halk üçin işletmeli ýaly etmeli, mumman ele geçirmeli. Ähli döwletiň puwdawyny siýasat döwletiň ähli puwdawynyň içine girdi. Niyazdan başlady. Sistemaň özü Niyazam ýok etdi, şu adamlarym ýok etdi. Häzir kuwunna Gurbanguly Berdimuhammedow wezipe başyna getirildi. Prezidentlik koşullarına içinde prezidentlik wezipesine getirildi, saýlandy da. Getirilenden soň Niyazyň nemesini düzgünini eddir şo wagtga alyp baran düzgünini häzir kuwun içinde dowam etdirip gelýär. Gurbanguly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine nemedeni de getirilendi de elini konstitusiýon kitabynyň üstüne goýup and içýänler türkmen halkynyň ýoluna ýöne ýalandan and içýär. Diýjek bolýanym şular ýalak adamlaryň üstü bilen ahlaksyzlaşdyrdylar jemgyýeti. Şahsiýetsizleşdirdiler, kişiligini elinden aldylar, geleceklerini elinden aldylar türkmen halkynyň, türkmen jemgyýetiniň. Hawa inni Gurbanguly Berdimuhammedow häzirki nemesinde dowam edip durka Halk Maslahaty bolsun, mejlisinde bolsun hiç ýyly sözüne aýdýan, arkaýyn azat erkin ýagdaýda sözüni, pikirini beýan edip bilýän adamlaryň nemesini ýokdur ortada görýän sen gepleşiklerini şahsiýet ýok etdi, ýetirdiler Niyaz döwründen başlap we häzir hem dowam edip dur şu şahsiýetsizlik. Indi men bärde sözüm ulaşjak gelken şeýler bir giriş ýapyp berdim kardeşler. Bärde 4 ýyl wagt berimizden başlamak ýazansak eslin nemesi bolýar. Şoň üçin sözü bärde kim birinji elini aldyrdy, ýeňiş kardeşimiz elini aldyrdy. Ýeňiş söz berdi. Muhammed ağa elini aldyrdy. Muhammed ağa söz berdi. Ben Muhammed ağa galdyran soňra Muhammed ağa bereli. Ýeňişden aýdyp başla, men de goşulan şoň üçin elimi ýatyrdym. Bolýar. Taňyň aldyrjak. Bolýar. Indi bunu söhbet senem kän daftara aýtdyň. Başyndan alyp gaýdaly bunu. Ýa-ni temany demändiň adam şududy, jemgyýetiň ruhy travmalary, ýa-ni şeýle bir zat bardyr, bir kawram bardyr. Manawy we maddi yetirilen zeperler diýip bir neme bardyr. Şolar ýaly indi maddisini aýraly, esasy neme aljak ýerimiz manawy tarapy, ýani ruhy tarapy. Şeýle bir sistema gurdular. Biziň üstümizde hakyky adamlaryň gerçek, hakyky bir kimligini, kişiligini öldürüp ýasama, sahta bir nemel kişilik ýasadylar adamlardan. Şu ekrandaky görýän adamlaryňyz hemmesi ýasama nemedir? Adamlardır. Ýani şeýle üns beren wagtyňyz, eşikler bardyr, eňinde gowja geýinýändirler,
o kastumjar wurulsa da ýa-da maşinlisa owodunja öýleri zady badyr ýaşap beren ýalydyr pikir edersiň ýöne. Hakyky kişiligi öldürilen adamlar biziň häzirki ýagdaýymyzam şeýle. Ýani jemgyýet diýen wagtymyz hemmämizem içerisine girýär. Şo bunu nirden edip başlaýarlar? Neştaýlardan başlaýardy. Şu ýerde şu kimem bolsa aýdýan nemesi. Ýanky bundan soňky şu toplantıdan soňdaky uýgulanylajak, ýani hakykata ertiljek bir näme işlemiň sözlemini aýdyp berýär bu ýaşly. Ştaýda. Ýani aýdýar bak beýik diýär, beýik edýäris diýär, serdar edýäris diýär, ömürlük edýäris. O Allah'ın yerdäki vekili edýäris diýär, hemme zady edýäris diýär. Bu diňe sözlüğü ýöne biz ýurduň içinde käp eşdýärdik bu sözleri. Niýazow döwründe kän diňleýärdik, ýöne üns bermeýärdik. Geçip gidýärdik, aý näme diýip duraýby samsyk ýene näme diýişdirip. Ýöne bu beýle däl ekeni, bular ýani biziň üstümizdäki uýgulanylajak işlediljek bir sistemanyň nemesini okap aýdyp berýän ekenler, tekstini. Ondan sonra ne içinde ýaşandyr, şol neme boýunça şunu aýdyp berýär, etip ýaşadandyrlar. Üst adamlar we alt adamlar diýip orta gatlak bizde ýok edilendir. Orta sınıf aslında bir döwleti ýa-da bir halky aýakda tutup bilýän gatlak orta sınıf gatlagydyr. Orta sınıf gatlagy ýok edilýär. Üst gatlak we alt gatlak edip goýýarlar. Şu halkyň raýat bolmasa şu taýdan gelýändir. Sonra ne şeyler de atwadyr, ne ýazyp mut tok berdi, mut gaz berdi, mut suw berdi diýilýändir. Ne ýazyp berdi diýerlerdi. Ondan soň adamlaryň aklyna näme ornaýa? Bunu mut berýär diýär. Kim berýär? Ne ýazyp berýär? Onu gaz ne ýazypky? Suw togam onunky. Yani bizinki däl, çünkü kim berýär? Masa şonku bolýar. Şo düşünjäni getirip beýnimizde şu wagt istendik bir ýurtdaşymyzdan soraň ýa-da bir sizi biz dünýäde gazda 4-nji ýer ýöne garyp ýaşaýar, ýurduň daşyny işläp ýörüz. Gidelim biz bunu soral hökümet talap edelim. Bizim paýymyz nirde? Nire satylýar? Pulu nirde? Bunu soralyň diýsen ilkinji berjek garşylygy şudur. Gaz näme bizimki mi diýerler? Gaz bizimki däl, gaz olarynky diýer. Nämesi edip bilerler diýer. Ana şo düşünjäni beýnimizde oturtmak üçin edilen iş ýani bir okda iki towşan urýarlar. Birinji urýan towşany biziň türkmen topragynyň öndürip bilýän iň uly önümçüligi ýa-ni yer asty tebii baýlygy gazdyr. Biz başga önümçüligimiz ýok, bizi halky aýakda tutup biljek, toplumy baýat biljek, ýurdu ösdürip biljek önümçülik ýok bizde. Ne iýmit tarapyndan ne de elektronika, başga zatlar, sanayi, teknologiýa tarapyndan hiç zat ýok. Bizde gaz bar. Ýöne şo gazdan biziň gowdurmuşda ýaşamagymyza, ýurdumyzyň ösmesini, gowy nesilleriň, gowy adamlaryň ýetişmesini ýetýär, artýaram hatda. Ýöne onu da degersizleşdirýärler biziň gözümizde. Nädip degersizleşdirýärler? Mut berýärler. Mut berilýän zadyň gadry ýok. Gerek gal bir zatdyr diýip pikir edilýär. Şonuň üçin gazy üns berýänam ýokdur. Kim onu ýani tebii gazy yer asty baýlamyz bar lokan mukdarda onu soramaz ýaly. Bir ýagdaýa getirdiler birinji eden işi. İkinci eden işlere özlerini ýokardaky ýani şo zatlaryň eýesi halynda halkyň aňynda özlerini janlandyryp bildiler. Biz eýesi diýip diňe halkyň zadyny halka mut berenlik üçin etdiler. Şu zatlara ýanky biziň ruhu nemämizi, ahlagymyzy gaty erbet zaýalaýar. Talap etme, sorama ýa-da meselem diýelim, şu wagt Türkmenistanda 5 milyon adam bar bolsa diýelim. Belli bir möçberde baýlyk bar diýelim. Şo baýlygy 5 milyon adam solsa, o 5 milyon adam ýaşamallar. Yeni nesiller ölmeli. O nesillere hiç zat galjak.
Yani bu da senin ýygyňdan gelýän ýaş nesillere ýa-da senden soňky geljek şu toprakda ýaşajaklaryň hem hakyny iýdigiň bolýar. Biriniň hakyny iýmeklik hem ahlaksyzlykdyr. Bu düşünjeleri bizde ýok etmek üçin ilki başlarından ýöredip başlan işleri olanlar. Şular aýdaýyn häzirlikçe soň bizimden ýene dineme goşu berers. Muhammed ağa elinde alıp durup Muhammed ağa sana veririz dedi. Men sizin yetirmeyin sefer her kim söz alsa onu da unuttu. Sesin yapıp dur. Muhammed ağa gelip yaptırılmaz. Çok sağol. Şol ýa-ni birinji bilen nämäni bellek geçdiňde şu ahlak meselesi var da, ahlak diýilende häzir bizim özümüz alyp göreli ýa-da jemgyýetiň haýsam bolsa bir agatyny alyp göreli. Hiç kim özünde bar näme görmez aslında ahlaksyzlyk. Ahlaksyzlyk diýilýän elbetde bir erwet söz, erwet bir manysy bar. Ýöne şu ýanky görkelen videoda men şu bir zady gördüm da şu ýerde bir tane adam otur üstüne şoň öwü ýagdyrylýar. Bir tane adam diýerini ýazyp otur şoň üstüne öwü ýagdyrylýar. Onuň ýene biri aýdyp dur. Ýani şu ýerde şeýle göz çaky bilen alanmazda müň adam bar diýip alalda, müň adam şeýle bar da şu ýerde. Şeýle seredenmede de tahminen diýip aýdanmada. Öňe şol müň adam men şonu ananamok da şeýle hiç biriniň şo taýdaky şol o kelles tahyýaly ýaşuly gürläp dur. Şoň aýdan sözüni şolaryň müň sany adamyň müňüsiniň şol tasdiklaýanyny men ananamok. Sebäbi näme üçin diýseňiz şeýle bir ýagdaý bar. Bu öwül sözler asliýetinde bizde şol öňkü näme döwründe de ýokdy da. Alyp görsek şunu SSR döwrü diýär sana. Şu SSR döwründe de ýokdy şu nämeler. Öwül sözler bir adama. Ondan häzir seret görýäs bolan şu ýerde men ýadyma düşýär men o ýaşym kiçikdir belki. Kiçi diýem dedem. Ýani mekdep guturan döwürlemdir şeýlerak aýdyn. Ya mektep okuwçysydyr soňkyrak sınıflarında. Şuňa öwül sözler biz eşden wagtymyz bir hiljek şu ekranyň öňünde şonu diňläp oturýarka gözümiz utanýardyk da. Biz durmuşymyzda şo wagtça şeýle görmändik şu zady. Biriniň ýüzüne garşy öwül sözler aýtmak. Ol bu taýdaky ýaşlygyň aýdyp durany ýaly sözler aýtmaga hijem görmedik biz şo ýaşa çenli. Şo ýaşa çenli ýaşan adamlar, şu 90-njy ýyllara çenli ýaşan adamlar hiç birem görmedi şonu. Bu niýeden çykdy? Beýdip özümüz utanýardyk, köp adam nämäni öçürýärdi. Şular çykyş edip başlan sagatlarynda şol telewizor diýilýän zat öçürilýärdi. Halk şuňa şeýdip öz ýanyndan garşylyk berýärdi. Ýöne bu ýerde kimler otur? Şu müňläp adam diýmek, şo taýda oturan adamlar, ular halkyň wekilleri aslında. Şeýle seredenmede o taý kimler bar bilýär? Halkyň wekilleri bar bilýär. Bu wekiller hem şuňa öz düşünjelerinde, ýüreginde şu aýdylýan zatlar tasdik eden oklar. Ýöne şuňa şonda da ayağa galyp, ayağa turup, el çarpyp şunu goldaýarlar da Oňjuk Musaýew diýen şu taýda oturan. Şonu goldaýarlar. Ahlaksyzlyk şo diýmek şol. Men eger özüme kabul etmeýän bir zadym üçin başga berem şol men düşünjeme ters, pikirlerime ters ýa-da bir adam hakynda, ýani Niýazow hakynda aýdylyp oturulan zatlary men öz ýüregimde, düşünjemde şonu kabul etmän. Onda da ýene ayağa galyp şol aýdylan öwül sözleri şonu tasdiklaýjy bir ähende el çarpýan bolsam, goldaýan bolsam, ýa şol ahlaksyzlyk şol. Şol 90-njy ýyllarda şo zatlar ýaňy halkyň aňyna siňdirilip başlady.
Yani bu yerde soňunyň nähili gutorjagy bilinmeýän ýagdaýda halk şu neçenli diňe şu 90-njy ýyllarda däl şu neçenli şu kunem biziň halkymyz şu bolup duran zatlary aslında kabul eden oklar. Ýöne näme üçindir diňe öz içinde şuňa garşylyk görkezýär. Öz içinde şulara garşy bir hapasözler aýdýarlar, söwünç sözler aýdýarlar. Ýöne şonuň aňyrsyna geçip bilen oklar. Haçan garşylaryna çykanda şular ýaly bir ýagdaý, onda da ýene tasdikleýärler, kabul edýärler. Yani şu öz ahlaksyzlyk şol. Ahlaksyzlygyň bir nemesi. Hatta şu nemeler amal göreli, ýene organ işgärleri bardyr, içinde işläp duran. Bular hem kabul edýär. Şu zatlary ýöne öz pikirlerini bilseň, şuňa üçin içinde pikirlerini biz görsek şol adamlaryň şolaryň bizden tapawdy ýok asliýetinde. Ýöne näme üçin kabul edýärler? Kijijek bahbitler bar. Bir gazançdyr, eklençdir. Şoň üçin kabul edýärler. Ýa-da köpçülik nira bolsa menen şo taýykyna bir nakl getirýärler, türkmenler ýylanlasa atyny soýdy. Şoň ýaly jemgyýeti çüredýän, jemgyýetiň ruhy travmalar diýene gowy başlyk goýulypdyr da şu jemgyýetiň ruhy taýdan bir zarba diýil ýa-da bir urgu görmesine boşantlaşylýan gaty köp nemeler bar, şolarym sesini çykarman kabul edýänler ana şu ahlaksyzlykdyr şu. Ahlaksyzlyk nerede diýilse ana şu ýagdaýlary her kim öz ansabynyň tederisine salyp ölçek göräýmeli. Ondan soň şol şu iň başraklarda da gaty köp aýdandyr sapara aýna seret özüňi diýip. Şu aýna seretmeli, her kim özüni tedere salmaly, öz ahlagyny. Şunu biz ortadan aýryp bilmedik ýagdaýymyzda ýa-da ortadan aýrýan çak şunu ýurdam düzelmez, halkyň ýagdaýy hem düzelmez, gaýtyn beterleşer. Onam näme üçin aýdýan? Ene gaty köp sanly ýurtdaşlarymyz, ýyldaşlarymyz şu zatlardan nägele köp sanlam däl ähli diýen ýaly. Ýöne şu ýagdaýlaryň bir düzelti diýilýän bir isleg arzuw bar da her kim içinde ýöne başga ýagdaýda men düzeltip bolanok birinji bilen ahlaksyzlyk aýrylmaly. Ondan da saram gaty köp bir nemeler bar ýöne şolaryň hemmesiniň başlangyjyndan da şu ahlaksyzlyk durýar. Ahlaksyzlygyň tohumlary nirede atyldy? Ýene şu 90-njy ýyllarda Niýaz döwründe atyldy. Ona mäderine nirden başlan şu ýerde açyk aýdyn görünip dur. Şu Onjuk Musaev diýilen adam bolýa nemesinde töwereginde syla hormata eýe bir adam bolup biler ýöne. Indi bu ýerde şeýle bir neme de bar da biziň jemgyýetiň medeniýeti bar. Bir hormat goýma medeniýeti bar. Ýyl ýaşulty diýä sylanýan adamlar, hormatlanýan adamlar, belli bir alym bilim derejesi bolan ýa-da köpçüligiň içinde ýaşy uly, näçe ýylyň dowamında bir syla hormat gazandyr. Halk köpçüliginiň hormatyna eýe bolupdyr. Gelip şol adamlar çykarýarlar. Biziň jemgyýetiň hormat goýma medeniýetinden peýdalanýarlar şu ýerde de. Onda da nerede bir syla hormatlanýan bir adamlary ortaga çykaryp bularym ahlaksyzlyk bilen nähil diýip aýdyn bir ahlaksyzlyga iterýärler. Isleýän däldir belki ýöne. Şeýdibem jemgyýetiň toplumyň aňyny şekillendirýärler. Şu zatlar 90-njy ýyllarda keskelem garşy çykylýar, hatda bizim satirimiz var, Nur Muhammed Nazarow. Şu döwürler aýdýa bolan halk şunu kabul edýär, şoňa gülüşýärler ýöne. Diňe şoň gülmek bilen oňýarlar da. Şu ütügi sokdam Türkmen başy diýjek ýaly bolup dur diýip şonu bilmeýän ýok Türkmen halkynyň içinde. Ýa-da eşitmedik, dinlemedik ýok. Ýöne şondan aňryp geçip bilen oklar da.
Ýam olam bir ahlaksyzlygyň bir nyşany şol. Aýdara zatkan häzirlikçe şu ýerde jemläýin. Doğru. Ne muhammeda şu yaşlılar görýärler, şu wagt ekranda görýärler, häzir Gurban Gulyň döwründäki geçirler halk maslahaty. Niýazowyň döwründäki geçirilen başlar halk maslahatyny şondan häzir güne gelsek, Niýazow döwrüne kelleler takýaly. Awa evler doğumlu, sırtlar, pampersli yaşlılar gelýär halk maslahatyna. Yaşlılar getirýärler. Näme üçin yaşlılar getirýärler? Diýilen zorluklar orta çykýar. O yaşlılar ömürlerini ellerine bir kitap alıp okuran adamlar. Ýa-ni şu zatlara akıl ýetirýän, problemler çözýän, problemlerin nämedigini düşünýän adamlar. Ýani ýanky Niýazowy men sesim gelýärmi? Gel iýleşler. Näme ýeňiş? Hava gele. Yani ýokduran adamlaryň hiç birisi şu zatlara problemleri, akıl ýetir problemleri çözüp bilýän adamlar mı hiç birisi? Ya döwlet düşünjesine eýe bolan adamlar mı? Getirip nerede şu neme adamlar getirip koýarlar halk maslahatyna, pikirini açıp bilmän öz nemelerini aýdyp bilmeýän adamlary getirip koýarlar. Ýaşlylar, ol ýaşlylar näme problema çözýärler. Görkezler işte diýjek bolýanym, şu ýerden başlaýar ahlaksyzlyk. Şuýda problema çözülýän ýerde şuýda ahlaksyzlyga getirilýän ýer. Jemgyýeti ahlaksyzlaşdyrylýan bir neme şuýda. Näme diýen bir geňeşini. Ödem ýok döwletiň iň ýokary gatlagy şu nemesi halk maslahaty, meclisden ýokary. Ýöne şu halk maslahaty ýurdu jemgyýeti halky ahlaksyzlaşdyrýan, şahsiýetligini elinden alýan bir nemesi. Gatlagy. Nerden sana söz vereyim? Ya diýen başyndan komentar berem men kysgaça. Niýazowa aýdylýan sözler bardy hani. Allah'ın vekili geçýärdi. Allah'ın vekili kim bolýar? Peygamber bolýar. Peygamber näme etmeli? Ýeke adam güýçli adam bolmaly. Galan adamlar näme bolmaly? Raýat bolmaly. Öyle sözler çykýardy. Peygamber'e näme etmeli? İtaat etmeli. Yani boyun olmalı, edenine kail olmalı. Böyle söyledim. Yani bir de öğretilere 40 günlükten mağlayına yazılan diye. Şu rahatlar cemliye de şu tane. Adaletin kanatı diye. Niýazow etjek işin bilýändir diye. Şu doğrudur, şu edenine kail olmalı. Yerle işini bilýär. Many çykarýar. Tabii. Cemşidiň jamy. Olam hemmede bilýär, Niýazow görýär, geleceğim görýär. Ata-babamyň taryhyndan bilip gelýär. Hani tiýnetseňiz hazmatlarda gurrun görendir. Oğullar öyle bolupdyr, oğullar böyle bolupdyr. Taryh kitaplarda atlary. Ýürüýteni aýtdyrylýan şu Cemşidiň jamy diýen söz bardyr. Şonuň üstünde doldurmak üçin aýdylýan näme da hereket. Indi tribunadaklara öňsersek, nerede biýip elini işelmeyen komünizm döwründen galan atpros, yani bir jemgyýetiň ýani bir halkyň nemesi musur toplanýar da şutaý ýalaka görnüşi. Ya bilen elini işelmäseň, yani ahlaksız diýerse, namussuz sözünden goşup bolýar da şoň ýygynden gelýän sözler. Teretden itenekleşip, tomonaklaşıp, her kim öňürti tutulacak, yalla kılacak, şol Niýazowyň öňünde orun edinjek. Orun edinse, yalanmana sınıf boljak. Zalyň içine teretsek, 3 guşak halk bar ortaýda. Ýaşlar, orta guşak, biram ýaşlylar. Ýaşlylara taryh bolýar. Yani, öňden görüp gelýän zady. Yaşlarım gelecek, bu ýylın geleceği. İkisini jemleýänem bir işçi gatlak diýip alsak, orta gatlak da ýörünem etip beren. Ýolda aýakda saklap, iki gatlak jemleýän. Yaşlara gör näme üçin görkezýärler, näme üçin getirýärler, neşe ýagdaý dogrudur diýe. Şimdi bolmasyn isleýär.
yaşlı atlak takallarla otururlar. Ne için oti şol bolup duran ene tarihi waka bizim tarihimizin bizim öňüm bolup şunun ýaly şu adam bolmaly diýen tasdikleýçisi. Ortak watlygam alyp götürmeli bu işleri. Dowam etmeli endiki ýaşlara ýetişince. Indi bir ellerini çarpıştırındalar, istegülen ediyem ya, istegülen ediyem. Otada kariyerin kariyerası için edilya, kariyer beşmanit alem için edilya. Şol el çarpıştıran adamlar hemmeti, yani kışı kurun olup duran sistema güç veriyor. El çarpıştıran adamlar yok olsa, yani sistema, bir adamla dikkat edilen sistema, imurluya, şoğun imurluya. Ya şol köpçülükten güç alıptı. Yani sen kavullanyan elin şartman bilen sen kavullanyan şo güýjüň bardygyny öýdüň dörekdir. Bu güýjü. Indi näme getirdiler? Näme üçin beýle ýagdaý, näme üçin bu sistemany gurmadylar? Ýallaky bir adam ýaşatýanlar. Hani Moskwadan, yani komünizm döwrüniň dowamy, Moskwadan gelen nemeler? Sovet nitliği, maslahat tercilerin Niyazov'un aslı olmadık, yani kanı bozuk adamlardan bir de saylanıp getirilen adam. Son bu gelecek yaşlıdan bunun katı Hacıgal Yaday'da geçen son itilip çömünüp aslı olmadık kanı bozuk adam. Sen hel öyle ya sen öylesin, sen böylesin diysen ütüldük kellesi paralel dünya geçip bilen nemelerden de yani görmedik adamlardan diyor haydi. Şunu yürüte getiriyorlar. Bu endi neticesini gururun ettikler şu. Biz getirilen yerimiz. Türkmen halkının getirilen indi sebepleri ne için böyle sisteme kurun oldu? Sebepleri Saparıklı'nın aydık geçendir 50 trilyon baylık yarattı var. Olbarwa Orta Asya'daki imperiyanın kalmağını üçün ediyor. Yani yine de Saparıklı'nın geçse uzaktan pultta kontrol edip olan sisteme uğranalan da yurdun içinde. Raptallanıp görünmeyen yani korku propagandası var. O zaman yani hukuk yok dedik daha konstitusyon kuruluşu yok dedik. Konstitusyon kuruluşunun yıkılan yani hukukun bozulan diyorlar hemmeler yemurlayarak izleyinler. Birincilik bilen bilim gitti. Don adamın sağlığı gitti bilim gitti. Yavaş kaptanın mertebe deyip bir söz vardır. Status sözüne yakınlaştırsan bolacak yani oldu. Şu mertebe yok olanlar. Her kime gaz verdim, muhtar verdim, muhtur verdim, muhtok verdim deyip muhtat kime veriliyor? Rayata veriliyor. Günlük senin hemen canın saklak gelmek için yani rızk deyip bir söz vardır Arapça yani gündelik yal deyip yani Türkiye'de. Bunun yalıyadı da sebebi şol eline Orta Asya'daki imperiyanın devamlı için bu sisteme kurulan 50 trilyon dolar yani Çin mahiyetinde kullanılıp olacak baylıklar. O zaman ortada bir mertebesi olan ahlakı olan adamlar hiç gerek değil. Aydın adamlar ayrılmalı. Halka göz açabilecek, gözünü açabilecek adamların yüze çıkarıp her türlü sabotaj, provokasyon yüze çıkarıp her bu şoğun aydınlarını ayırıp durmak. Yani o döndepede şunun için kullanan konslager device'lar. Söyleyerek devam edilmedi. Yine söyleyelim. Ne? Niyaz Tuğul'ne Harmrat Söyün kardeşime de ait geçti. Yani onlar yaşayanlar da Niyaz Tuğul'unu şu sistemanın içinden
başlarımızdan tanıyan adamlar. Saparağa da, Halmuradağa da. Halmuradağa şu wagt aýdypdy Niyazov neme neçe ýaşynda ýalňyşmysam 50 neçe ýaşynda diýdim üstünde de ýatyrlyp Mekke Medine neme gidýär-de hac bolmana gidýär. Sauda Arabistana. Şondan gidip gelenden soň aýdypdylar men bir näçe tane baý döretjek, ýurdu şu baýlaryň üstüne dolanyrjak diýip aýdypdylar. Ondan hemme nemeler töweregünekler şonu ýanyna geçitdirler, ılgatdyrlar. Şoň ýanyna bartdyrlar, şondan pul aljak bolup, baý boljak bolup. Soňundan ama Niyazov bol adamlary bilýändir nämeden ne diýjek bolýanym bolary şu ýagdaýa getirmek üçin ilk bilen şu bilýän, iş bilýän adamlary, spesialist bolsun, ýaşlyklara akıl ýetirýän adamlary, döwleti dolandyryp biljek adamlary aýyrmaly ortadan ýok etmeli, ondan soň şu ýagdaýa getirmeli. Niyazov neme program goýýaly, Berdim Kommetov bardyr. Bir näçe gedek gepleşip medenler sonuň üstüne ekranlarda da berendir. Niyazov düşünüp bilýär ki halk maslahatyny lazımda özüni öwdürüp ya beýik sözüni goýdurup, ömürlük sözüni goýdurup türkmeniň başy hökmüne görkezip şolar ýalyp nemesini alyp bardy, jemgyýeti öňünde ahlaksyzlaşdyrdy. Gurbangulyň nemesine gelsek, ýene Gurbanguly nämetdi? Öňünde şu ministrleri ommotturdy halkyň gözüne. Ommolýan adam etip geçdirdi. Ekranlarda görürsüňiz. Sanalmajandy ommolup iki satanyň arasyna salam berýänler hemme. Ne bu özüm ýurdum telewizionyasyndan halka ýetirýärler şu videoda. İki satanyň arasyna salam berýänler. Ondan soň şular ýaly soraw çykýardy. Bular näde bu derejeye gelýär? Ya özleri şey diýen pat nime etjek bolup, ýa-ni şoňa ýaranjak bolup, ýa bolmasa mejburi etdirtilýän diýilen soraw çykýar. Mejburi etdirtilýär. Şolaryň ýanyna adamlaryň hiç birisi şahsiýet däl. Ahlakly adam däl. Soň jemgyýet bu adamlary görýär. Jemgyýet şol adamlardan nime alýarlar? Tabak alýarlar, göreli bolýarlar şolar jemgyýete. Awam Muhammed awa. Ama nime de söýüň sana geçilen. Awul şu ýerde şol ki Onjuk Musaýewiň ýa-da Niyazowyň oturan ýeri ýanky çykyş edilen ýerler atletinde bir halkyň, bir ýurduň umumly ýaşaýyş, gelecek, ilim, bilim, medeniýet hemme taraplaryň bir ösüşiniň ýokarlandyrylmasy üçin üýşülýän, jemlenilýän ýer aslında. O da näme diýmek bolýar, näme mukaddesimiz diýmek bolýar şol. Milli gymmatlyklarymyz, mukaddesimiz diýip bir söz bar da türkmenlerde iň populär söz. Haýsy bir türkmen alyp görseň, häzir mukaddesiň näme diýende birinji bilen diýjek zat enam atam diýer, gojagym diýer, watanym diýer. Ýöne şol ýanky sanalan zatlaryň içine goşulmaly. Ýene de bir näçe zat bardyr. Mejlisim, bir watanyň, bir ýurduň mejlisi. Ondan soň ýanky ýaşullary hormatlanýan bir ýaşul diýmek näme diýmek? Öz durmuşynda köp tejribeleri görüpdir. Ondan soň özünden soňky gelýän ýaş nesile öňbaşçylyk etmek diýmek. Aslında ýaşul diýmek. Onam ýaşullar her hilek ýagdaýda öňbaşçylyk edebilýär. Ýani şu ýerde görünüp duran ýaşullar öňbaşçylyk edýär. Özünden soňky gelýän nesile. Häzir biziň ýaşullarymyz bar, kardeşlerimiz bar, ýaşullarymyz bar. Hani bularym ýaşulçylyk edýär. Hemmeniň öz bir ýeri bar, gymmatlygy bar. Şolaryň hemmesiň bir jemgyýetiň, bir halkyň mukaddes zatlary. Şolaryň içinde de iň bir mukaddes zatym mejlisdir. Mejlis ähli halkyň gelejegini, akwalyny, nähili ýaşajagyny şekillendirýän bir ýer. Mejlis diýilýän ýer. Indi şuňaly mukaddes ýerlerimizde biziň kimler oýnap bir topar maskarawarlar, yaranjanlar, şeýle bir ahlak taýdan ahlaksyzlar
Şol adamlara bir nähil söz bilen aýdanmada da söýgenmede de şoňa çykyp biri ýalňyş diýip bilmez. Ýani dogrum diýmez. Ýani ahlaksyzlyk. Asliyetinde aýtmaly, dogruda da dogry, ýalňyşda da ýalňyş diýip, ýöne elbetde kapitaldan asudatman ýa ýurdumyz awadançylyk, parahatçylyk diýip ýene de çykyş edýänler kän ahlaksyz adamlar, hakykaty gizleýän adamlar. Ahlaksyz diýip ýöne aýdam zok, şol hakykaty gizleýän üçin. O bolýa hakykaty gizläp, diňe bir özüni halat etdi diýip pikir edip biler. Özüni hem halat edip biler, belli bir ýere geçerli. Ýöne ondan soňky nesil guturup barýar, hem halk degradasiýa boldy. Halk gaýalandy, halk ýurdun daşyna gaçmakdan başga hiç zat pikir edenok. Maşgalaryny taşlap gaçýarlar, mukaddeslerini ojagyny taşlap gaçýarlar halk ýurdun daşyna. Bu zatlaryň hemmesiniň düýbi tutulan ýeri ýene şu 90-njy ýyllar. Şunu her bir bolmandyndy ähli halka ýetirmek kynrak bu zatlary düşündirmek üçin ýöne şu zatlara düşünýän ýa-da nimene şu biziň halkyň sesmedia kanalymyzy köp wagtdan beri ýydarlap gelýän köp sanly ýyldaşlarymyz bar, ýurtdaşlarymyz bar. Düşünýän gatlak bar. Haýsy tarap güýçli bolsa men şu tarapy görärek ýaşaryn bollaryny diýen bir gatlak bar. Şolaryň hemmesini hem ýanky gurrun edilýän ýönkünen sözler, şol ahlaksyzlyk sözi men köp aýdýan näme üçin diýdi, şo ýanky söhbet aýdyp geçdik, gaty bir uly çema gaby, şoň üstünde näçe gurrun edilse-de, şu neçeline näçe gurrun edilse-de az, şu neçeline Gurban Guly şeýle ýa Niýazow beýle diýip kän gurrun edendir ýöne. Bu gurrunlaryň has bir ýokarysynda bir ähmiýete eýe. Bizim şu ahlak meselemiz, bizim Türkmen jemgyýetiniň ahlak meselesi. Onun üçin gaty bir önemli mesele barmak bastym. Şunu mäzir men bir ýene de bizim şu janly ýaýlymyza gatnaşyp oturan ýyldaşlarymyzdan bar. Her kim pikirlerini paýlaşsalar şular hakynda. Ya kommentlere de ýazsalar. Şu meseleni öňe çykarmaly. Ýene de şu halkyň aň düşünjesini şekillendirýän bir aýdyn gatlaryň hatarynda şol ahlaksyzlary öňe tutmaly däldi bir ýanky hakykaty aýdyp bilýän adamlara has bir gymmat baha bermeli, deger bermeli. Şolary öňe çykarmaly. Şonda jemgyýet ayaga da galar. Durmuş taýdanam hemme taraplaryň durmuşy ýagdaýlar hem düzeler. Geljek nesillere alkyş aýdarym kadýan. Şu watlykça şular. Sag bolun. Awa Muhammed ağa. Ya iyileşken komentarda belirlese diýdiň da bolýan. Zinanlaryň sesi biziň howlulur. Iyileşimiz howlur hanmış. Öz başyndan geçirenler görünür. Ýazdyr şolam gatnaşdyr. Onu barçalar näme geçemiz soň okar. Komentarlary, sorulara jogap bermenemesine geçemiz soň. Biraz wagt bar ýöne kardeşler şonları iyileşdir. Nimäň diýýän pikirleri. Awa ýene sana geçiren sözü. Ene bir konstitusiýon guruluşyny ýazyp döwründe ýykyldy diýdik, aýag astyna alındy diýdik. Ýankyny 5 tanjak adam madyr. Gepler aýdýan bir şollar karar berip başladylar da. Ýanky ýurdun prezidentiniň kim bolmalydygyny, başynyň kim nähilleki ýönetilmelidigini 5 adam eger şu jagaşda dadyň sahnanyň öýdi näme? Adaz näme saniýelik bir sahnadyr ýöne şunuň öýdi. Ýanky biziň aýdan rahatlanmady subut edip berýär. Konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny, Türkmenistanda kanunyň, adalatyň şol döwürlerden ýok edilendigini aýdyp berýärler. Çünki konstitusiýon hukuk bar bolsa bular beýdip bu ýerde bunun ýalyky sahna edilmesi mümkin därler. Bir adam bütün bir milleti öňüne çykaryp özüni arşa çykartmana haky ýok. Ola eýem konstitusiýany ýok etmek bolýar. Biziň konstitusiýamyzda ýazylany
ömürlük prezident bolmaly diýdi. Ýazylan ýeri ýokdur. Yönetdiler, ömürlük prezident etdiler. Yani şo zady teklip etmeň özem eýem uly jenaýat bolýardy. Ya bolmasa Berdimuhammedowyň öňündäki ähli ministrleriň egilip durmasy, or nemelen içeri işler, daşary işler bolsun, prokuratura bolsun, howpsuzlyk ministrligi bolsun, haýsam hemmeten badyr ýanky nemede sahnada egilip ommolup salam berýär. Bu da egerde konstitusiýon guruluş bar bolsa, bu da mümkin däl. Şeýtmeleri. Çünki prezident diýmeklik nemäň özü bir ýanky meclisiň lemelerinden, kararından çıkan zatlary, teklipleri ýa-da ýene şolar ýaly bir demeleri halkyň eger içeri işlerde etmeli bolsa, halkyň içine ýetirmek vekili görnüşinde yurtdaşynak nemelere ýetirmeli bolsa, o taýda da ýene de şo vekil görnüşinde hereket etmeli. Yani bütün güýçler onuň öňünde epilip salam bermeliler. Bu ýerde de görkezýärdi konstitusiýa nemäniň hukugyň eýem ýok edilendigini. Ondan soň şo ýerde hukuk ýok bolsa, beýleki galan aşagdaky gatlaklarda ýanky watandaşlary nädip bular hukuk bersinler, gowy neme seniň arz şikaýatyny üns bersinler, dinlesinler. Ne bir kitap barda ezilenlerin pedagojysi diýip, şonda ýazýardy, saxta yüce gönüllülük derdimli yasama, hosar çıkmaklık ya da yasama nemelik sahylyk diýäsin, biz nähillik diýärs. Şolar ýaly ne insan perwerlik ýardam etdi, hormatly ýanky prezidentimiz diýendir, arkada diýendirler, şaher paýyny berdi ýa-da Owganistana ýa beýleki ýurtda insan perwerlik kömegi berdi, kim berdi? Arkada ýa kim berdi? Niýazow. Onuň döwleti ýokmu? Yani işläp duran bir organ ýokmu? Näme üçin o bermeli? Onuň ýa şahsy malyndan berýär. Ýok. Diýmek eýer şo taýda bir näme bütün ýurdu hemme zady şol imperialist güýç bir adamyň üstü bilen ele geçirýär. Yani eger parlamentin üstüne ele geçirecek bolsa, o taýda 125 tane adam var, yani olaryň hemmesini näme kontrol aslında saklamaly bolýar. O da agyr bir şey. Onuň üçin bir adam eline geçirýär, adamlyk bir ýurt ödýärler. Olaryň galanlaryň ählije san. Kanç başlandy. Şu 2000 benim diýendir her yerlere çıkıp sahnada özüni aktiv şekilde görkezmäne başlandy. Hatta geçen Owganistana baranda bir aýdan sözü bardy oglanyň. Eşdensiňiz hemme ne şu taýda diýe hökümetin ýarsynyňam yani şu ýerde diýe ýarsynyňam köp isti baýtýardy. Bu demek näme bolýar? Berdimuhammedowlar işe yaranok. Başaryp bilen oklar. Çünkü näme üçin başaryp bilen oklar? Yurtdaşynda şular ýaly bir hereket çykdy we Rus imperiýasynyň sömürýändigini açyk aýdym orta çykaryp berdi. Ýani şolaryň işleýän döwrüne, Berdimuhammedowlaryň döwrüne. Bular başaryp bilmediler, bunu saklap bilmediler. Indem saklamasy mümkin däl. Bir zat etmeli, kelläni çalışmaly ýene täzeden. Has oňa dura işläp bilýän biri bilen. Ýa-da Owganistanyň nemesi projesi bardyr oňunda. Şo taýda näme diýe Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirgisi diýip. Şo ýerden bir köpük peýdanyň gelmejekdigini hemme kişi bilýär. Ýöne gaz geçirýärler. Olam Owganlar bilen häzirki Taliban rejimi bilen neme şertnama baglaşýarlar. Wagtlara adalyk galanlar üçin. Yani gidecek wagtlarynda da şu millete bir şeýle bir zat barda halkdan gat serwet alýan ýaly. Bir
häsiýeti eýe bolup durdular. Gitjekdikleri belli ýöne gitmäkäler hem şol owan meselesini otlak gitjek bolýardy ýurdun içinde. Halkyň içinde ýakyp. Şolar ýaly bir derejede bizim üstümizdäki özlerini hökümet diýipatlandyrsınlar, näme diýipatlandyrsalar hem halka karşı şolar ýaly bir nemeleri bar. Ýigrençleri bar. Hemde şu öder giden wagtynda ýurdun içerisinde bir odu söndürüp bir odu ýakyp gitme niýetleri bardy. O da göz görteleýem. Demedi otyrdy. Aydın ordu. Etjek zatlar. Bunu ýöne edip bilerler, edip bilmezlermi? Wagt görkeler ýagny bu da şuňa bagly da ýene-de halkyň biraz özüniň kimler tarapyndan ýagny biziň jemgyýetimiz kimler tarapyndan şekillendirilendigi jemgyýetiň aňlamasy gerekli. Ýani jemgyýet her meselem sorasaň haýsy bir illeşlerden haýsy birinden sorasaň özü tarapyndan sana jogap berip biler, ýok men özüm ýetişdirdim, özüm kämilleşdim diýip biler. Bu ýeke kişilik bir neme düşünjede ýöne umumy neme alanymyzda jemgyýet diýilýän zadyň häsiýeti bolýandyr. Ýani şol jemgyýetiň şol häsiýetini şekillendiren zadyň, şekillendiren häkimiýetiň nämedigini we nähille edip şekillendirendigini, bunu şekillendirmek üçin nämeleri ulanandyklaryny bizim hem sorgulap bilmegimiz gerekli, hem öwrenmegimiz hem gerekli. İste kitaplardan öwrenin, iste ýanky şolar ýaly bizim aýdýan zatlarymyzdan öwrenin, ýa-da zatlarymyzdan ýeterlik däldir. Sebebi bizim diňe şu pikir edip bilen bir näme boýunça aýdyp bilýär. Bundan has kämil bir ýerlerem bardyr. Taryhy bardyr bu zatlaryň. Jemgyýet özüniň kim tarapyndan şu ýagdaýa äkelendigini öwrenmesi mecburudur, hem de borjudur. Şeyler hakkında ben açıklarım nemelere illeşlemede de açık zatlarım. Bolýar, ýeňiş ýa sen aýdyp geçdiň sözüň arasynda. Konstitusiýon guruluşy şular konstitusiýon guruluşynyň esasyny işleýän üç nemäni aýraty işleýän kanun çykarjy ýerine ýetirjek. Bir adalet pudowy ele geçirmän. Ýurdun ähli öz başdaky işlemeli guramalaryny ele geçirmän ýa siýasaty ýurdun döwletiň ähli strukturalaryny sütünlerinin içine goşman şu ýagdaýlary dowam etdirip bilen okdy. Niýazow Berdimuhammad Mätefem. Niýazow döwrüne başlanan zat ýa başlanan zat. Ýa Niýazow döwrüne şol adamlaryň ýanky elçap duran adamlaryň üstüne şolaryň kömegi bilen, şolaryň gollawlary bilen başlanan Niýazow döwrüne Niýazow edilmeden. Ýöne ol adamlaryň bir nemedir, göz üçin görgedilen bir nemedir. Ýöne arkasynda bularyň proýektini çyzyp berýänler bar. O proýektde eline tutýanlar bar. Kimler? Ýurdun mehkeme Milli Howpsuzlyk Gullugy. Ýani köni ady bilen aýdany KGB. Şu Milli Howpsuzlyk Gullugynyň gaty uly goşandy bardyr. Ýurdun şu ýerde gelmegine, konstitusiýon guruluşyň ýok edilmegine, çökerilmegine, ýurdun döwletiň ähli pudowynyň içine siýasatyň girmegine, halky şu ýagdaýa getirilmegine, ahlaksyzlyk tarapyna getirmegine, çüýredilmegine, çökülmegine, o ruhy travmalar getirilmegine ýa şahsiýetligini elinden almagyna ählisine Milli Howpsuzlyk Gullugy gödäwçilik edýär. Şolaryň protokol esasyna dowam etdirýär. Häzir kuny içinde dowam edip dur. Bu da nerden gelýär? Bir ideýa. Ne? Rus imperiýasynyň gelýär. Russiýanyň içinde de şeýledir. Russiýanyň içinde de kembe mehkeme Milli Howpsuzlyk Gullugy Russiýa Ruslaryň özlerini koýdy oturan döwleti. Putiniň özü şu sistemden çykanlar. Bizden şolaryň koloniýasy dowam etdirilip otur Türkmenistan tarapy. Häzir kuny içinde. Indi Niýazow Farany goýdular.
konstitusiyon guruluşy yıkıp ol yok asliyetini yıkıp derler. Konstitusiyon guruluşy talap alayık. Konstitusiyon guruluşy ýaly dikeldilmedi. Hakyky beýleki döwletlerin el devirmesi konstitusiyon guruluşy ýaly. Yani bar diýeli, şonu kabul etmeli, bar diýeli. Yani goşadyrnak içinde bar diýeli. Eger bar orada şu konstitusiyon guruluş. Sen bu zatlary amala aşyrmany mümkin näme? Edip bilmän mümkin näme? Sen şu ýagdaýlary eden wagtyň seni ýa-ni öz başdaky işleýän gurulmaň näme puwda gaýrat edil, garaşsyz işleýän puwda seni aýyrmalylar. Yani aýyrmadylar. Berdimuhammedow görersiňiz ýa-ni Niýazowyň nemesinde. Ene Berdimuhammedow edilip böwrülen adam, yani geçenki epeşime aýdypdym, çorwaçydyr diýip aýdypdym da Berdimuhammedow neme Niýazow. Berdimuhammedow getirildi ýerine. O getirilenden soň näme edenler? Ondan beter edip edenler halky. Ene Niýazowyň nemesini biz ýaşap otursak, özü ölüp gitdi, ýanyna töwregine adamlar hem ölüp gitdi, ýa-ni nemeler. Maşgalasyny çyn ýok etdiler, ýa-ni öwüp arşy çykaryp beren adamlar maşgalasyny çyn. O milli howpsuzlyk gullugyna hyzmat edip, şu sistemam ornaşdyrylmagyna hyzmat eden adamlar üçin ýok edildi. Şaýat sebäpler ýok edildi. Berdimuhammedow ýurunda dowam etip duran şu. Koloniýalar şu sistemany ýola goýmak üçin diňe milli howpsuzlyk gullugydyr, ýa-ni mehkemedir. Şolar bolmasa, şolar şu zatlardan habarsyz, bihabar hiç adam etip bilenokdur. Şolar gelip bilen edilýär, hemme-de ähliçesi. Buna da arkada dik goýandylar. Niýaz Fara beýik saparna Türkmen maşy, Türkmeniň başy, beýik sözünden baky ömürlük bir gerde gitmek ýok. Näni Kurban bolam şonu ýalykdyr. Geldiýene gidem däl. Konstitusiýon guruluşy işleýän bolsa sen bolýa 5 ýyl bolsun, ýa 2 ýyllyk prezident saýlap bilersiň, 3-nji ýylyň ýok. İşleyen oldu konstitusiyon guruluşu. Mesela sen ne edip arkada nemesini getirip bilýän sen ortadan ýigrençi hatta ya bu ne edip bu ahlaky bolan adama bular ýalak sözler diýip bilýär. Netijesine mi aşap börsün? Niýazowyň goýup giden netijeleri Berdimuhammedow dowam etdirip otur. O merdan. Şöyle Şöyle. Türkmende olsa bu da görüp özünem ýykar öz hayatynam ýa-da. Onda görüp sözi aslında halka has ýönlüke bolmak üçin adil aslında neme ahlaksyz adam bolýar da. Bu ahlaksyz adamyň watany bolan okeny. Nerede üniversite İkmanda diýip bir söz bar. Nerede üniversite karynda bolsa, ýa-da ýal tapsa şöyle dünýäň ýüzüne şemalyň ýelin uğruna aýlanyp bilýär eken. Indi ýa-ni üniversitede Taliban arada bular edip bilen oýnlary. Indi bular ýakyn wagtda agalar ýok boljakdyr, ýani imperiýa. Bu imperiýa ondan soň özleri hem ýok boljakdyr şoň Türkmenistan içindäki terror topa. Indi ýani Türkmen halkyna goýup gitjek nemeler bar da. Ýöne nesilleri başka institut ýok etdiler, nesilleri tebigatymyzda şu adama ýaşamagyna bir netije berip biljek bir tagdyny ýaşamagyna netije berip biljek bir gymmatlyklaryň hemmesini aýyrdylar da indi ýene de üstüne de bergilerden daşary ýene de üstüne bir problem oýup gitmekçi bolar. Indi mene şöyle düşünýände Tayyip Dargan döwürler hem sinetden tarihte her yerde lokal problemler geçti da. Döredildi. 1 ýyllyk, 2 ýyllyk. Son gerek wagtdan ýene de şonu goşap görmek üçin. Indi Rus imperiýaty şonuň ýaly oýnady diýip düşünýän da, ýa-ni Rashid Meretov ýallaryň üstünden Taliban bilen Türkmenistan aralaryny ýakynlaşdyrjak bolýar. Şu ara bağlanışık koyup gidecekler da Taliban'la Türkmenistan'ın arasında. Son 10 yıldan 20 yıldan 10 yıldan bolar Rus imperiýaty ýene de özünde geler, ýene de Orta Aziýadan elmedi. Yani göwün aýran noktada Merkez Aziýadan ýene de dowam eder. Şu topraklar öňün birinkidi, ýene de birinki bolur diýen ýaly nemede. Çerzde hereket edecek bolar. Aslında Taliban diýilen dünýäň ýüzünde hiç bir ýurt
belli yurtlar onda galan kabullanmadı da. Ne üçindir de Türkmenistan yakından gatnaşýan. UNICEF'in belli geçen nefada girmişdi. Amerika'daki çağlarının sağlığı vardı. Yani yeye çıkılışı vardı diýmekse. Yani sağlığı iyi bir tehimmedat olur ya da okuwy, ýeňeşigi, ýaşamy teýsini götürüm. Sonunda en pek derece Türkmenistan'a götürüyor. Çağı immeti, çağı Türkmenistan'da yani çağı üns verilmeyen ýagdaýynda bular yine de şu Taliban'a Gurbanuly'nın hayır sahavat çağı fondundan diğer şu Taliban'a büyük uğrattı. Şu edýän hareketleri bilen bu dokumental aýdýan zatlarym dokumental öz terör toparım öz nemeleri var, medyası var. Şolar aýdyp geçýär. Şu dokumental yani bu duaynaş kağıdı görkadaýmaly akitdiğini yaptı. Çağına yetmedi o. Bu halkın Türkmenistan toprağında halka genosidin vaadini bildirýär. Yani kaç güzel ahlaksız adamın ne vatanı olur, ne yurdu, ne enegin matı, ne atağın matı, hiç bir gımmat olan noktalardı. Dine karnını doymağı, gözünün oynamağı da dine. Ondan imperiyada bir cinayet etti şu an. Bizim yurtta hem genosit devam ettiriyor, hem bizim baylıklarımızı sömürüyorlar. Buna yerli ilatın 50% üstünden edýän bu genotidi Türkmen halkının edilmeğine dine cinayet daýny, ulu cinayet, halkara cinayet diýerler. Bunu dine ahlaksız adamlar edip bilýär. Yani ahlaklı adamlar öz halkına, öz toprağına cinayet etmiyor. Onu vicdan diýip geçýär da bizde türkmençilikde oluşan ahlaka ruhsat veren okşan etmeli. Özüne, öz halkına, öz toprağına yani. Bolası devam edin. Awa, Muhammed aga verilsedi. O ýalyr tur ondan soň şu kommentariýalara geçeriz neme? Soraglara geçer, jogap berme. Hawa men bir neme deýin, gysgaça aýdyp geçen şu ýerde şol ýanky ýene bir gerek şu gurrun edilýän ýa-da şu görkezler videodan men mysal getirjek bolýanda asliýetinde şu mejlis halkyň wekilleriniň jemlenýän ýerdir. Ol bir ýanky almaskara wagtlaryň, yaranjaňlaryň ýa-da otaýda oturan bir oturanym däl bir kuklaň oturmaly ýeri däl. Asliýetinde halkyň wekilleriniň jemlenýän ýeri. Indi halk öz wekilini näil saýlamaly, näil seçmeli? Ya-da halk öz wekilini ol mejlise näde uğratmaly? Birinjilik bilen şu biziň jemgyýetimiz öz sesimizi eşitdirip bilýän ýerlerimizde çenli şunu aýtmana çalyşaýyn. Birinji bilen öz aýdyňlaryna ýe çykmaly. Näme şu kardeşimiz var Merdan Muhammedow. Näme şu ogurlanyp gidildi da şeýle bir neme ýagdaýda ogurlanyp gidildi. Gaty bir döwlet derejesinde bir ediljek iş däl asliýetinde. Ýöne şoňa da başgaça düşünje bilen garayan adamlar var. Şunu bir hili bolmaly şeýle ýaly kabul edilýär da, ýöne bu bolmaly beýle däl. Döwlet diýilýän ýerde hemme zat kanuna görä bolmaly. Ýöne şol ýok, şol biz wekillerimize birinji bilen eýe çykmaly, aýdyňlarymyza eýe çykmaly. Şonda biz mukaddesligimizi gorap bilýändir. Bolmasa eýe çykmak ýagdaýymyzda da şuňalyk halkyň maşgala guruluşy, maşgala üniversitede bozulan bir halk bir yurt gözüne getirin, şeýle bir yurdun içindäki halkyň gaty bölegi, esasen aktiv bölegi, iş öndürjüligi bolan, ondan soň nesil öndürjüligi bolan bir aktiv bölegi
Öňe gaçyp atalgy, çykalgy. Şu dereceye getirilen bir jemgyýetiň ayağa kalması näýe mümkündür? Özüniň milletiň wekillerine deputat diýär. Özüniň millet wekillerini, deputatlaryny öňe çykarmalydyr. Öz islah arzuwlaryny şu ýanky biziň bir mukaddes ýerimiz şu mejlis. Şu mejlisde görkezip biläjek bir adamlary öňe çykarmaly. Ýöne çykarmak bilen galmaly däl, arkasynda durmaly. Ol ýurdun başyna ýala oturan ogurlara, jenaýetçi, topara, maskarawadlara ýidirmeli däl, harjatmaly däl. Şo ýagdaýda ýurt ayağa galyp biler, ýurt düzelip biler. Bir mesele, ýene bir mesele gysgaça aýdyp geçeýin. Ene şu neçeli sosial mediada şu hakykatlary köpçülüge ýetirip oturan gaty asanly toparlar var ya kişiler var. Yani ondan daşarda bir alıp görsek, ona sosial medyanın aktiv ulanyp oturan gatlaklar vardır. Ýurdun dünýäniň ähli ýerlerinde gezýärler, dünýäni görkezýärler. Olamar gowzat elbetde gezmeli, seýahat etmeli ýöne. Men şular gören wagtym pikir edýän da, ýani bular başga bir ýurtlara gidipdirler, o taýda bir 800 ýyllyk, 1000 ýyllyk ýa-da bir 200 ýyllyk bolsun, 500 ýyllyk bolsun taryhy ýerler görkezýärler. ýa-da bir tebigaty görkezýärler. Şunýar bu ýerler bar diýip ýöne içinde bir adamyň duýgu bolmaly da, biz başga ýerleri görkezip bilýäs, paýlaşyp bilýäs muny sahypalarymyzda. Ýöne näme üçin öz ýurdumyzy paýlaşyp bilendik? Biziň öz ýurdumyzda da taryhy bu ýerler bardyr. Tozap ýatan ýerler bar, çykylmaýan ýerler. Şu hakykatlary aýtmany öwrensek, şonda şol ahlak meselesi ýene de näme gaýdyp gelermi kadýan jemgyýete. Onam gaýdyp gelmesi üçin uly bir goşak gatlagym haýsy gatlakdyr, ýene de häzir hem halkyň önünde gelip duran gatlakdyr. Türlü meseleler boýunça halk köpçüligine bilgi berýändirler, informasiýa ýetirýändirler ýöne. Şol adamlar ýüzleje meseleler ýa-da bir adaty we durmuşyna hiç bir goşandy diýsek belki ýalňyş bolar ýöne. Umuman alanda uly bir goşandy bolmadyk. Gatlara wagtlaryny harjap mediada özleri iş alyp barýarlar ýöne. Halkyň aň düşünjesini şekillendirmek, bundan soň ýene de şol aýdyň gatlaga ýa-da hakykatdan hem halkyň öňüne çykyp wekilçilik edip biljek adamlara galandyr, şoň düzeldilmesi. Onun üçin şu meselelere de biraz dikkat edilmesi ve tarafından hem haýyş edýän umuman şulara aýtjagym. Sag bolun. Hogum gomada. Nimerdam kometfi alyp gitmekleriniň özleri, uğurlap gitmekleriniň bir özü, bir agyr jenaýat taşlar üçin, karşı tarap üçin. Özüni hökümet diýärmi, ýa-da döwlet diýärmi, goşadan sinäkeler. Günden gün jenaýatyny konstitusiýa guruluşynyň ýokdugyny özü suwd edip oturýarlar da, merdam komet biz kän agdamaly. Sebäbi alyp gitdiler inni, bunu suwd edilen oklar ýa-da wagtda köpçüligiň öňüne çykaryp ýördi. Eğer konstitusiýa guruluşyň bar bolsa, bar uğurlap gitdiň diýeli. Uğurlap gitmemiň özü bir agyr jenaýat birinjilik bilen. Bu bir. İkincilik bilen hem buna aýplama bildirýärler. Konstitusiýa konstitusiýa guruluşynyň ýetapynda o konstitusiýa guruluşy ýetjek bolýar ýa-da jemgyýet köpçülik nimelerine hopawanlar diýilen ýagdaýlar bilen. Inni jemgyýet şu goşadyrnyň içindäki hökümetiň baskysyndan ýa şu goşadyrnyň içindäki hökümetiň jemgyýetiň üstünden alyp barýan genosidinden halk çykjak bolýar-da bir zatlar edip. Çykmaň derdin ne? Bar çykar, gitjek ýerleri ýok. Ýa çykmaly ýa nimetmeli. Ýok bolmaly. Ýa bundan hem beter durmuş ýaşamaly. Bundan hem beter gün ýaşamaly. Oňa akyliyet ýa jemgyýet mümkinçilik berýän nälerler häzirki wagtda. Mümkinçilik diýerler. Goşulyň ýa turatdyň ýa ýene bir zat uratdyň diýip diňe basyş işler ýapýandylar. Ne bu özüň bir aýygaç jenaýatdyr. Gatyly jenaýatdyr özü. Öz halkyna garşy hakykatlardan uzaklaşdyrmak.
O geleceğini elinden almak, geleceklerini onu böğüt olmağı öyle evet cinayettir. Ne şu yerde ne mi? Toruları geçirelim kardeşlerini bazı vaktimiz kaldı. Zenanların sesi olur çağırıyor ona. Gençler sana ne mi verecek? Ben şunu böyle ne mi deyin olsa senin üstüne getirirsin. Komentaryan okuyun. 2010-njy yıllarda menem şolar ýalyp bir ýygyna gatnaşypdym diýe ýanky Niýazowyň geçiren nemesinden gurrum barýardy. Studentler bilen ýa şonda çykyp gaýtmakçy bolduk. Başla. Kapy saklap duran ahranalary üstümize agymly gyýgyryp çykarmadylar. Tuvalete diýip kaçyp gaýtjakdyk diýerdi. Ondan soň sözüni ýetiripdir ýygynyň. Şol ýunakda oturan studentler Geregdäki adamlar ses çykaryp bilen oklar diýe. O nädip el çarpmagy gaýta repetisiýa geçirdiler. El mikrofonyny biri gyýyrdy, içiňizde janyňyz ýokmy, gatrap girip el çarpyň diýip. O nibin bölek gölet ýaptyrda. Niýaz uşa gala girmänkä gowy edip repetisiýa geçirdiler taýýarly işlerini. Kimler baýdak saklamaly haýsy hatar gül bermeli. Öňde Kataryň iki garasynda duranlary seyredip er çarpmaly we haçan gyýyrmaly. Serdar Şöhrat diýip. Indi gatnaşan özü neme diýerde ýazýa başyndan geçirenler. Şu wagtda sen Niýaz döwrüne näçe tane kalkmaslagy geçirildi. Näçe tane adam gatnaşdyryldy. Ha dogry her birini diňe şol adamlar gatnaşdyrylýan däler. Her nemesinden täze nemeler goşulýandyr. Barmak basyp sanasam Niýaz döwrüne şu wagt näçe tane kalkmaslagy geçiren bolsa azyndan şoňa 5000 adam gatnaşandyr. Azyndan. Ortaça hasap bilen. Şu adamlar näme üçin zatlar ortaçyk aýdan oklar. Oğlunu çağırıyor ona illeşme başından geçirenlerin görülmüyor yerde. Indi ýasamadygyny aýdyp berýär şu ýerde. Öňünden repetisiýa geçirdiler. Näde ber çarpmaly diýär. Ya gül bermeli, näme etmeli. Indi men öz başymdan geçiren maýdaýyn. Biz orta mekdepde okuyan wagtlarymyz çäre diýip bir nemeler bar. Çäreleri. Orta mektepdekiler makitýalar, institut, universitetdekiler şo ýerge gitýärler. Belli stadionu karşılık günüme bir tarafı günü üçün bir zat üçün akidipdiler ýagdym öçýärler orta mektepde okap ýörker. Şu wagtda şolar ýalyp bir repetisiýa geçirdiler-de. Ortada bir mikrofonda gyýrýar. O plançy gatar el çarpyň gatrap gyýryn näme etdiň zat diýip ýasamada şu zatlar. Hem ýani bu zat bil görmekdigi ýani halky gözüni başga zatlara gönükdirmek. Esas meselelerde uzak tutup onu mecbur edip zastavit edip gatnaşdyrýarlar. Mecburi. O ýeňiş sana söz berýän. Sen sözüni ýetir bu üstüne. Men Oğlunur Hanıma sağ olsun aýtjan bu maglumatlar berende. Indi bu taýda näme görünýär diýsene birinji görýän zatym men şeýle bir zat görýärm. Ine konstitusiýada ýazylan hiç kime zorluk bilen birini ses berdirip bolmaz ýa-da özüne garşy ýa-da başga bir zatlara tarap zorluk bilen zorluk kulanyp edip bolmaz. Ýani diňe adamyň öz ihtiýary bilen bile edilmeli zatlar. Hemmece bu konstitusiýada ýazylan. Kimde bir adam diňe bir adam gyýgyryp birine bir zat diýen bolsa bu ýen konstitusiýany bozýandyr. Bular aýdylýan ýer bolsa ýen bütün yurt meçhöründäki geçirilýär ýani bir karar alınmasy üçin. Buňa da kararam almany biz kabul edýär diýen zorluk bilen etdirilýär. Bu da konstitusiýanyň bozulmasy. Hal aýdýar konstitusiýa bara haçan boldy, kim boldy diýip. Göz örtüle görünüp dur. Bar ikinci dene sen el çarpasın gelen noktası koy. Men meselen bir aýdym bir zat aýtdy men ha alamadım. Belki ýanymda kalan el çarpan durýar men söýmedim. Ha alamadım el çarpjak. Bu meniň islegim. Maňa zorluk bilen el çarpdyk bolmada. Ýa-da başga birlerine. Bu näme getirýär? Biz ahlaksyzlyk diýdik ýa-da jemgyýetiň yapysynyň üýtgödülmesi. Ýagny şadyan bolman, şadyan ýaly bolmaklygy getirmesi.
Bagytly bolman, bagytly ýaly bolmaklygy getirilmesi. Ine mektep sapaklarynda şeýle soraglar berýän ekenler. Nemesinde bar, oda kitabynda bar. Başgala durmuşum bir zat ýalan bir kitap bady. İnternetten alyp okap bilersiňiz. Şonda umumy bir tema geçýär, temaň aşagynda da şeýle sorag bardy. Döwletimiz diýe siz ýaşlar üçin diýe, siz ýaşlaryň sagdyn we saglykly ýetişmeginiz üçin nähilleki ýeňillikleri döretdi diýip jogap sorag berýär. Adam sereder dogurdamy? Öýünnäkilerden sorar ýa-da ejedinden kakasyndan bize näme ýeňillikler döretdi bu döwlet diýip. Men näme jogap bereýin diýer ştaýk. Soň hiç zat döretmedi. Hakyky jogaby bu. Bunun tersine elindäki zatlaram aldylar. Hasan beteri senin enen ataňy bile ýurtdaşyna mejburi çykmany, iş gadanç etmäni zorladylar we ýyllar boyu senin enesiz atasyz ösmeňe sebäp boldular. Hakyky jogaby bu. Bunu ýazsaň ikili galýaň dogurdamy? Ýöne ýokarysynda şo tema sorag berilmäke eýem aýtýardy öňünden. Hani arkadaşlarymyz tarapyndan diýä ýene nämeler tarapyndan edilen ýeňillikler bar diýe, o saglykly ýetişmesi üçin ýa-da ýokary gowy bilim almasy üçin diýe şo ýerlerden alyp şo soragyň jogabyny ýapyşdyrmaly çaga. Bu da näme getirýär? Gizjek ýaşlygyndan çagany ýanky yalan bir zada hakykat edip ananmagyna getirýär. Ýani yalan bir zady hakyky zady edip özüne berilmeýän zady berildi diýip aýtmasy. Bu şeýle manada getirip bileriz. Meselem diýeli seni bütün gün aç goýjak. Ondan soňra da akşam arada gelende sen üçün sen hossarlaryň geler, sen garnyň dokmy barlamaga gelen watam. Ýanky sen öňe menü goýjak. Menüde de gow naharlar bardyr. Iýip içeri ýaly hemme zatlar. Soň senden sorajak şu gün şu menüdaky zatlardan nämeleri iýdin, haýsy zatlar iýdin diýip. Eger sen hakykaty aýtsaň men seni hossarlan gidýär 2 minutdan soňra. Mundan beter edýärin. Şoň üçin hem sen menüden has oňa iýip içkileri näme görkezmeli bolýarsyň. Näme şulary iýdin diýip. Ýöne iýmedin hakykatyny. Ine okuwçularymyza biziň ýaş nesillerinde ýetişdirýän ýaňam aýtyp geçdik de jemgyýeti öz gerçek hakyky kişiligini öldürýärler, sahte kişilik berýärler jemgyýete we bunu şekillendirýärler. Bu şekillendirýänler aktyorlar kimler? Olaryň maksady näme? We biz nähilli bolup ýetişdik. Bunu her bir watandaşyň, her bir şu bizi dinläp duruny illeşlenmediň soramana haky bardyr hem de borçludur. Yani egerde düzelmek isleyen bolsa, yani sahtekarlikden, yalanla anlanıp görmeklikden, yalandan korkup görmeklikden, yalandan asuda asmanla yaşayan ýaly bolup görmeklikden, ya da yalandan gül ýaly ýurdumuz wa diýmeklikden. Diýinip hakykatdan şol asuda asmanyň aşagyna hakykysyna ýaşamak isleýän bolsaň. Hakykatdan dünýäde gazda 4-nji ýerdäki ýurtda hakyky manyda ýaşamak isleýän bolsaňyz bunu öwrenmelisiňiz. Bolmasa da bu gidişine mundan beter gider. Sebäbine ýaňy ýöne köýjek mysal berdim şu kitapdan. Okuwçylaryň okuyan kitabyndan. Buň aňyrsynda men görýän zadym şu. Ýetişip gelýän nesiller bizden beter. Yalana ananyp ýörer ýaly. Yani hakykatdan ansanlygyny ýok etmek maksady bilen işläp onan bütün serişdeler bilen iş geçip durlar. Bunu biz bilmeli illeşler. Gaty gow edip sormaly. Ýani Muhammed kardeşimiz aýdyp geçdi-de. Merdan Muhammedow hakynda illeşimiz. Merdan Muhammedow 4 ýyldan gowrak ekranyň başynda şu zatlar aýdyp berdi bize. Eger men şu wagt şunu ýaly zatlary pikir edip sorgulap gürläp bilýän bolsam, Saparklyň, Halmurat Söýünow, Merdan Muhammedow eden aýdyp beren gürrüňlerini, çykyşlaryny, maglumatlaryny öwrenip ýa-da şahsen özüm hoş näme wagtlanmaz jaňlaşyp habarlaşýanlygym üçindir. Şonuň üçindir. Yani men de bolmasa menem
şu toplumun içerisinden çıktım. Ütüşük bir neme derle ýajaş taýdaky ýylleşlenmeden hiç bir kardeşlenmeden. Ne şeyle aýtjaklarym bu ýylleşlemede her bir zat sorgulamaklary maslahat berýär. Hatta özlerine sorgulasınlar. Men kim diýip eleştirsinler. Her birimiz. Şimdi ahlaksız nemesini kän aýtmaly boljak. Bundan öňe geçirilir. Ahlak meselesi has önemli. Has ki zerur. Söz bolup durýar bu jemgyýetiň, halkyň leksiýonunyň dilinden çykardylar buny. Ahlak meselesini satynyň arasy pikir etdirýärler. Ahlak meselesi adam bolmaň, şahsiýet bolmaň bir sütünüdür. Ahlaklylyk. Hem şahsiýet bolmaň söhbet, hem emine bizde kanun, konstitusiýa işlänok diýse, bunuň hem sütün şo taýdan gelýändir. O sen kanun, konstitusiýa seniň ahlaklylygyňdan soňra çykýandyr. Sen ony soňra işletmeli adamlar bar o taýda onu. Ol adamlarda da ýene halkyň içinden ýetişýär. Olar hem ahlaksız. Şonuň üçin ýok. Ýa-da bunu sorajak talap edýän adamlar şeýle ýetişdirilýär. Ýeni şular ýokardakylar ekranda görýänler. Bizim ekranlarda görýänmiz. Şüýlen ahlaksız adamlar. Hawa. Mesela halklardan görürler ya. Biz bir halkın planı neydi? Yan adamlar şularını. Olara yukarıdakiler aşağıdan aşağıdakiler ediyorlar. Yüzünü nemetmem, yüzünün karşını sıtma, şahsiyetini elinden al. Olara böyle aşağıdakiler ediyorlar şey, en sonunda halkı eliyor bu. Halk ağzını çekiyor. Şuların hiçbiri halk derecesini yaşatlarım gelmiyor. İstemeyerlerim hiçbir yaşamak. Yani ne için? Görüp otur halkın yanındayını. Halkın yanındayını hemmesi biliyor, hemmesi görüp otur şuları. Şu halkı şu derece getirmek için iş yapardılar. Halkı ahlaksızlaştırmak, şahsiyetlileştirmek için iş yapardılar. Gıynasak neticesini yaşatıyoruz. Yoksa da bir Leon İbo diyen illeşimiz bir komentar yazdırdı. Ben tapayım. Niyaz Fung diye edeni bir üst dereceye getirdi diyen ekranımızda da var. Şu içinde gitse kurban oluyor'un edeni bizi nehiliyar diye getirir. Göz önüne getirmeyene kork yani. Yine yitip yok gitmenin önüne. Niyaz Fung'un nemesini yöretti. Onların beter bot bir yöretti. Sebebi neyim? Çünkü kurban olayım Niyaz Fung'un elinden tayarıyıp böyle. Şu var görüyorsunuz da. Yani çok törenle böylerdi. Tayarıyıp çok Niyaz tarafından ne mi? Yeniş Niyaz tarafından kurban olayım mertebesine devilip yörde şu var. Şahsiyeti elinden alınıp yörde Niyaz tarafından. Kurban olayım şu tayda ağız fikrini sözünü açık beyan edip bilmeyen adam Niyaz'ın karşısına. Olam öğrenen demedi. Olam ezesi geliyor halkı. O gelli, getirili bir kanunlardaydı. Getirilenden sonra neye derece getirdi halkı? Görüp oturdu. Ne bizim nemi vardır? Buna ait geçeli hem reklamı olsun kardeşlerimize. Telegram, Hasama Havar kanalımız vardır. Bir yazsanız çıkar. Şu tayda ömrek bir neçe ay bundan paylaşılıp geçildi. Yine utancam orada aydalı bunu mektep yaşına yetmedik çağa açık meydanına 2 tane yetkinecek yaşına yetmedik çağa mektep yaşındaki çağalar açık meydanına cansı ilişki nemetip durur. Güzel katnaşı getip dururlar. Ayıvam orada aydalı yani şunu. Şimdi sonra orta çıkar. Bunları neme eter yer? Şuan etmeyene. Ahlaklılığın şuyran yeri. Bunu özümüz ilk hastayını koyduk ekranda nemelere paylaştık. Telegram Havar kanalımda. Ne yaş katlarını getirilen nemesini görün özümüz. Ne şolar yalık olup dargak gitmeli in sonuna. Yaş nesil dargamalı. Ne Leon İbo illeşimizin sonra onu. Ne şolar yalık olup görünür. O halkı neydi olmalıdır edeceğim şolar sonuna. Özler buram olup gör. Ne kurban oluyorsun özüm ne yapsın yanına olup görünür. Geldi ondan sonra ne etti bunları? Ne görüp oturan, yaşa oturuyor serverimiz. Muhammed kardeşimize bereli geçireyim sözü. Şimdi şu yerde söz var, şol nemane bir köprek kurun ne diyasta şol ne şiyadaya getirildik, şiyadaya getirdiler bizi
Ýöne bu ýagdaýa da ellerine gam çalyp ýa toplu tüpeňli getiren oklar da şeýle alda ýol bilen, hile ýol bilen getirýärler. O alda ýolunyň iň bir ulusam şol ýankydyr, ýani halk köpçüliginiň bir hyla hormatyna eýe bolan ýa-da eýe bolan ýaly görünýär kişileri öňe tutýandyrlar. Oň içinde aýdyňlaram bolup bilýär, ýazyjy şahyrlar, jurnalistler bolup biler. Ondan soň kim halk köpçüliginiň önünde gezýän bolsa, şular ulanýarlar da. Näder şo ýerdäki halk köpçüliginiň önünde bir hyla hormaty bar bolup, ondan soň ýene de şol özüne hyla hormat duýan, özüne bir hormaty bilen nähilek diýen, öz hormaty bilen bir beýgelden bir halkyna garşy şeýle bir dönüklik edilýäni görnüp durdy aslında. Şol halk dönükleri ýene diýip aýdylýar boli. Şoň asyl hakyky manysy şodur. Ýani halka bulary hyla hormat edýär, beýgelýär. Bularym şol özüni beýgelden halkyna garşy ulur dönüklik edýändir. Şeýle bir aň düşünjesini şekillendirmäne şular ulanylýar köpçülik bilen. Şol atlar dikkat alınmaly. Ondan soň şol hani ahlaksyzlyk, hani biz şu ýagdaýa getirildik diýil ýa-da şu ýagdaýa getirilenmede düşünüp duran, görüp duran gaty köp sanly adamlar bardyr. Gaty köp sanly kişiler bardyr. Görülen durlar, bilgen durlar, ýöne kes çykarmaýanlar üçin şolaryň ýene bir gerek özüne bir wyjdanynda bir terede salyp görsün, gaýta-gaýta aýdylmagy mümkin. Ýöne birler käbir zatlary köpürek aýtmaly, gaýta-gaýta aýtmaly. Şu zatlar bir ýerini tapar ýaly. Bir gerek aýdyp geçenleri bilen ýerini tapanok. Belki değişlerek adamlaryň, köp adamlaryň bir gulagyny, beýlek gulagyny çykyp gidip bilýär da ýöne. Gaýta-gaýta aýdýar, bir ýerini tapsyn. Şu zatlar görüp, şu zatlara öňüne alma mümkinçiligi bolup sesini çykarmaýan bolsa, onda özünde şol şunuky bilen temamyz ahlaksyzlyk temasy günden-gün değişildir şol adamlara. Soňky sözüm hökümde şunu aýdym, sag bolun. Sen elin galyp durdyň ýa düşünmedin? Men ýatyrmandyr Merdanaga söz berem soň. Dogry, nemedir? Söz alyp. Merdanaga elin galyp durdy. Merdana sinimde. Endi şeýle ýagdaý bar da. Ben cemiyetime kesel haline getirdiler da. Belediyenin ilk duran şöyle sözler var da. Benim prezident olsam, yani benim başlık olsam benim edeceğim şey diye. Yani cephe sağa dargacak, edilmeyecek. Böyle düşüncelerine oturdurlar da halkın içinde. Kimin malını kime dargadayan, kimin malını ne ediyen. Yani bu bütün halkın değişli. Şu toprakta öndürülen önümler. Şu toprakların çağaları, yine de şu halkın çağaları, hiç hakkı yok. Yani hukuk yok da sende dağıtmana, el vurmana, ağzından kesip alıp talivana, çağı imiti uğratmana. Yani ahlaksız, yani yurt başında ahlaksız adamlar getirip koyarlar da yani şolun üstünden edip böyle. Bu katına doğrudur. Yurdun başında yani yol görküzülce hükmünde işin başarayan ahlaklı adamlar olmalıdır. Yani halkın buna yani göz yetirmeliydi. Şu sebepten aydınlarına iyi çıkmalı. Yani Merdan Muhammed aydınların biri yakacak yani şu. Ne için şu neçele uluğun katırsırdın ya da sen bilen bu kalyan çektin
gadagan ne görnüşemede alalım kalyan diýilen. Olar bütün halkyň önüne çykaryp maskara edip yerlerine naruşluk takyp türme awasy näsil aldy, haramzada näme diýip bir dini sözler bilen aşağılap beler adamlar, yani mertebesinde ettiler. Verdan Muhammed yani kemine yurda, yani onlar konstitusyon tüzüm bar diýip görkezýärler da. Bar diýip görkezýär şo dediğine ýan ýetirýän bolsa, ýetjek bolan bolsa çykar milletiň önüne. Dedim, Türkmenistan içinde edilen işem değil bu. Yurt dışında edilen iş. Demek, yurt dışından hem adamlar olmalı. Avrupa olur. İnsan haklarından olur. Yurt dışından gelmeli. Advokatlar gelmeli. Yani çıkar orta edebilen olsan şu. Çilim çektin, kulağın katsırdın deyip halkın ortasında çıkarayan olsan bir 100. 200. problemler durun yerinde çözülmen problemi. Ene men yurduma, meni devletime dönüklük etti, konstitusyon itçak oldu. Ne için gizle otylar? Sağ olun, şuna deyin. Yemişten söz alıp bilmedi. Ben Tökyön'e söz alma makamına ait geçeyim. Bu yaklaşık Alp baranlar İngilizce çekenler mi? Hani ahvallı başka adlı Balkan illeşlerimiz ya olur başka planetten adamlarımız deyip yeni neme Oğlunur kardeşimiz yaptır da bir nazam şeyle biz geçirecek kendini bizde bütün halk ol geçirecek otuyorlar eğer kuatı. Yunus L'Oreal'lık imajı bertirler seyre şu kötünyen günlüğümüm dile getirmek hoplumuşun. Mesela kötünü otuyor her olsak sürünü otuyor. Gatayılgan sürünü otuyor. Yurdun içinde olsun, yurdun daşında olsun. Kötünyen günlüğünü ekranlara çıkıp geplemek gatayılgan sinime. Yani bu nekilik cinayet yalık yazaplayarlar. Bir adımda düşen bir video vardı. 2 yıl bundan 3 yıl bundan şu Levap tarafından yanlışmasın bir zenan vatandaşımız köçen orta arasında oturumdu. Ağaç men iş yok, çağırlar, men yater diplomat belki görüldünüz. Görmedikler vardır, o videonu tapsak biz koyuyoruz nememizi. Taş doğruluğunu 3 tane polisi işgardır. Hukuk koruyucu işgar. Öyle kötünyen gününü ayda oturuyor, ekonomiye çıkıp, köçeğe çıkıp böyle. Bana o git kafede işte rahat deyip şu tayda diyen sözleri vardı. Şu dereceye getirdiler halkı. O polisi işgal değil yani adamın öyle yani hukuk koruyucu diyorlar. Diyetim geliyorlar ki yaman yığınca hadaplayanlar hukuk koruyucu diyorlar. Hukuk yok yerde ne hemen hukumu oraya. Hani şu tayda ne çıkıp oturan adamlara zenan vatandaşımızın daş doğruluğunu 3 tane hukuk koruyucu koşudurlar içine hukuk koruyuculardır. Bunu şu yaldaya geldi gıynasaktı. Yani ahlaksızlığı adamların eliyle getirdiler. Eliyle getirildi şu yaldaya. Yani Gökordun Bayramhan Tamadip birleşimiz nemesidir. Yengistan'a söz verecek. Altımızda ortaya yalan sözden cemlet bilirsin 3 kişi komentar ediyor. Yok verdi. Bayramhan Türkmen deyip ben tapayım. Bayramhan Tama diye yurdumuzu mukaddes ocağımızı Dinavur Garri eni atamız Dinavur Garri eni atamızı çağırlarımızı koyup kaydamız yok tersine ahlaksızlara aklı gımmatlı mukaddesimizi taşlap kayıtçarısı yardı o şeyle yurt vatan halk öz vatanına iyi çıkacak olup diyor eğer kuvattı iyi çıkmağına ruhsat veren oklarını konstitüsyon kuruluşu dikecek oluyor iyi çıkmak hem iyi çıkacak oluyor hem konstitüsyon kuruluşunu iyi neme dikecek oluyor yani onun önüne geçip duranlarla şu var yok konstitüsyon kuruluşunun peydalanıp şun halkın karşısını işleyenlerler halk orada hakiki konstitüsyon kuruluşu dikecek oluyor bunların dikettirmeyecek oluyorlar ve bu ne menin alamatı illeşler neme yeniş nereden Muhammed ne menin alamatı bir sözümüz var mı? Onun dikettirmeyecek oluyanların ilkincisi öylelere aydık bilen o siz diketmersiniz diye yurdu sizinki ala kasaplayanız diye siz kim tasdikladı diye yurt hamana sizin elinizde ala kasaplayanız siz diketmersiniz diyen imaj ile
Allah muradı gepletýändirler. Ýene şonaly da bol bolýarlar. Te özleri gepleýärler, şonu gepletýärler. Aha, ýeňiş. Menem şolar açaktym söhbetini. Orsun bir neme propagandasy vardyr. Ukrainanyň içerisine giren wagty seni halas etjek. Dik girýärdi Ukraina halkyna ýüzlenýär. Biz diýä sizi halas etjäs diýä. Biz urşamyk. Sizin diýä şu saýlan prezidentiňizem diýä neme diýä size garşy zyýanly diýä sizin içiňizdäki milliýetçi hereketleriniňizem diýä size zyýanly halka diýä biz halas etmäne gelýäs diýädi. Ukrain halkam şu wadyny urşup ýöri kilbäri. Indi ýurdun içindäkilerim şeýledir ne köp ýörütöş tarakan edýän nemeler köpürjükler çykýandyr gatykänken. Ay size ýurdumuzy ýyktyrmaz. Biz size ýurdumuzy mı ýyktyrar? Bu şeýle bir zat bardy ne ahlaksyz adamyň aýdy biljek sözü de şol. Seniň ýyktyrmaz diýen ýurduňy siz bir wagt ýykdyňyz otaň. Çüýretdiňiz, bizi ýykmaga baramyz. Tamam, dikeltmäne barýar. Çünkü ýykylan bir ýurt. Bularyň diýäni ne Merdan Muhammedow aýplama bildirdiler. Konstitusiýon nämäni kanuny zorlukly ütgöçek bolýardy. Siz konstitusiýon kanuny entek dogulup emedeklemäne başlamaka bow öldürdiňiz. Üstünden baskylap öldürdiňiz. Hawa, ne ýazyp başlyklaýyn. Ve o ýok eden kanunuňyzam inni şu wagt özüňizi gorap bilen o. Ne sizi halk goraýa, ne de kanun. Çünkü kanun halk üçin ýok bolsa sizi üçinem ýok. Şo ýagdaý. Ýanky biz size ýurdumuzy bermers, senin bermers diýen ýurdun eýem ýok otaýdy. Biz o ýurdu aljak bolýar. Yani Baýt halk görkezýär ýeňiş. Konstitusiýon guruluşy baýt görkezýär. Hawa, şol neme? Şady yani alaky bolýar. O nerden geldi diýsene bu söz biz bir ýere mektepde şeýle çatyň daşyndan bir okupatdyk. Şonda molum barda, ýaman gowy bir molum. Onsoň okuň dowamyna kep biraz neme wagt esas temany okap bolanmadan soňra siyasi gurulmalar edýärdi biziň öňümizde. Şonu aýtýardy da men diýä bir molum işdeşim bardy diýä. Başga diýänsem şol ýanyna baramda okuwçylaryna aýdyp dur diýä. Ene häzir häkim ornwasary gelmeli barlaga. Kapıdan girer bolun sizi şadyan ýaly bolun diýip aýtýar diýärdi. Onuň bu näme bolýar diýip aýdyp berýärdi. Şondan galan ýani o nähil diýär sen şadyan däli şadyan ýaly bolmaly. Bütün Türkmenistan şu wagt şeýledir. Nemedir ýanky bu durmuşda bir kanuny ýurtda ýaşaýan däldir ýöne ýaşaýan ýaly etip görkezmelidir özlerini. Mine ahlaksyzlygyň iň bir ýokary noktasy şu ýerdedir. Ne şular men aýtjaklarym kardeşler esli jogaptymdan bolýar ýana. O esli wagtymyz boldy jemle, hukmememizden boldy ýöne berde. Pikir edýänler, soraýanlar ýok. Şu konstitusiýon nimeti Leon Ipodiýen ýyleşmede ýazýar da şu konstitusiýon guruluşy bir ulanyň bir okan ulanyň diýen başlar. Okan gerek bolar ýöne olardan gorunmagy üçin gerek bolar. Näme şu ýerde plurodanlar bar, koşanlar. Kilseňize bereket etmeňize minnettar ýyleşler uğratýanlar üçin. Ha şunam ýatladyk geçeliň biziň hazinamyz bardyr. Ýanky Milli Halat Ediş Komiteti tarapyndan döredilen ýörütü. Hazine we Maliýe Komitetimiz bardyr, onuň sahypları bardyr. Näme edeýin diýen ýyleşlermede nädip kömek edip bilersiň ýyleşlermede de şeýledir ýanky şo taýyp ýatyrym ýapyp bilersiňiz. Ýani öz geleceğiňiz üçin hem de özüňiziň barlygyňyzy bildirmeklik üçin. Ende bu taýdan ýene de bizi kanalymyzy abone bolmadan seredýänler bar bolsa olara da abone bolmaklaryny haýy edýär. Hawa halk hereketidir bu. Bu nemedir? Şeýle bir zat bolup
görünmesin gözüňize, ýa-ni YouTuber ýa-da bir video çekmek üçin, eýlenmek üçin o däldir. Bu bir halk hereketidir. Halk hereketini şu wagt YouTube'da ýetirýärse, eger başga bir zat bar bolsa, mundan has oňa bir yer bar bolsa, onunam ýetirip bolardy. Ýöne elimizdäki emämiz şu bolsa. Ýetirip bilýär. Şular meňe açjakdan oňundan. Hazina meselesini gowy link nemesini linkini urattık kardeşler, ýerleşdirmän görýänsiňiz. Şu ýerde nemet bilersiňiz. Ýurdu halk bolkuryny gurmalydyr. Halk bolup gurmasak herçe gün ýene-de ýurt biziňki bolmaz, halkyň bolmaz. Onuň üçin goşuntoňyzy goşun. Siziň hem her ýatyrjak puluňyz Türkmenistanyň 2 etse, 3 etse, 10 etse bolup geljekdir ýylyna. O tarapam bardyr. Hem özüňize ýatyrym ýapýansyňyz. Hem döwletiň gurulmagy üçin, ýurdun gurulmagy üçin, konstitusiýon guruluşyny dikeldilmegi üçin topraklaryňyzy miras goýarsyňyz nesilleриňize. Bolýar kardeşler, şu ýerde jeňmäýär, sag bolmaly. Bolýar, sag bolun. İlleşler hemmäde dünýäde. Ilişler.